Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 11-nji dekabry Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bugünkü gepleşigimiz Türkmenistany raýat aktivistlerinden biri Mälik Allamradowyň dogry bir hepde mundan odal geçen hepden birinji güni ýitirim bolmagy bilen baglanyşykly waka barada Mälik Allamradow Orsiýetde işläp ýören ýerinde tokoýyň içinde näwelli adamlar tarapyndan dogry bir hepde mundan odal alnyk gaçyldy. Indi bu barada käbir saýtlarda ýa maglumatdan berildi. Adatlyk radiosynyň saýtynda maglumat çykdy. Ondan insan hukuklaryny goraýjy toporlar bolan Kronika Türkmenistan toporlarynyň käbirlerine, Kronika Türkmenistan saýtynda, Türkmen News saýtynda da çykdy. Bizim käbir aktivistlerimizden, blogerlerimizden öz kanallaryna gysaçyk maglumat goýupdyrlar. Ýöne o maglumatlar hakykatdan hem gysa, menne has giňişräk maglumatlar bar. Men size giňişräk maglumat bermek üçin biradarak gijikdirdim. Ýani desine çykmadım. Şu maglumat çykan wadyna sebäbi men käbir zatlaryň üstüne açdym. Käbir detallary şol mäliň ýitirim bolmagy bilen baglanşykly käbir zatlar anyklaşdyrmaly boldum. Mühim adamlara çykdym, käbir şaýatlar bilen gürleşdim. Şoň üçin ýüzde bir maglumat berip durman, ýüzde maglumaty ýam eşitdiňiz. Şo diýiplerak bir maglumat bermek üçin men şol maglumatlaryň üstünde işlemeli boldum, köp adamlar bilen gürleşmeli boldum. Şoň üçin men birazjyk gijikdirdim. Bolmasa onsuzam biz mäliň ýitirim bolanlygyny gijirek duýduk. Esatanam hepden 4-nji güni ol mälim boldy, hasam anyk. Men oň ýitirim bolanlygyny 3-nji güni üstlerdim. Ýagny WhatsApp'ın hem de TikTok'un üstü bilen, yani TikTok'a hem WhatsApp'a çykman eken 2 günden gowrak wagtlap. Men oňa şol 3-nji gün giýişli gün berip soň jaň etdim mälige. Mäligim almady. Şondan soň men alada alyp başladym. Onuň ertesi güni mäligin şol işleýän ýeriniň hojaýynyň aýaly oňa Margarita Anatolievna diýilýär. Şol aýal maňa jaň etdi. Mälik oňa men telefonumy goýan eken, men oňa goýdyydym. Näme üçin? Sebäbi mäligin başyna şu hoppa, şu mäligin umumyň mälige hoppa awanmak meselesi şu oktýabr aýynyň başynda ýüze çykdy. Men onu häzir gyýyskaça gurrun bererim. Şonda men nomerymam diýdim, ýa-ni sen işleýän ýeriniň hojaýyna berdiýdim. Är ýal şo taýp ýol başçylyk edýär bu işleýän ýerine, eýelik edýär. Ol aýalyň adyna ýa-ni kaýdyşym ýaly Margarita Anatolievna diýilýär, oň äriň adyna da Yuri Nikolaýevich diýilýär. Olar familiýasyny maňa bermediler. Şolara goýdyydym, olaňam nomeryny maňa berdiýdim. Birden diýdim, sen ýitirim bolaňdy bir ýerden bir habar biler ýaly, bolmasa sen bilen bir habarlaşyp duran kän adamam ýok diýdim. Ondan ýene bir kişdany öz kontaktlarynyň nomerlerini ol beripdir, ýa-ni işleýän ýeriniň şol hojaýynyň şol äre ýaly. Olaňam nomeryny olara beripdir. Indi mäliň kimdiginden habaryňyz bardyr, ýygy giderli bizi dinläp gelýänler mäliň hem kimdiginden hökman habarly diýip pikir edýän, onda da bir ýene bir ýerde ýatladyň mälik şu sosial ulgamlarda Türkmenistan'da umumyň adam hukuklary, sosial meseleler, syýasy meseleler bilen baglanyşykly ýygy giderli çykyş etýän bir ýaş aktivistlerimizden biri. Oň ady hasam şol 2021-nji ýylyň fevralynda başynda hasam Türkmen diasporasynyň içinde belli boldy, nädip belli boldy. Şol Türkmen ýanky daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanly studentlere pul geçirmek bilen baglanyşykly kıyınçılıklara protest bildirip, şu Türkmenistan'ın bankları tarafından şu biziň daşary ýurtlarda bilim alýan ýaşlamada şol enatalarının, dogan garyndaşlarynyň pul geçirmek limiti ham şäklendirilip, soň belli bir wagtlap asla şol kesildim. Ana şoňa protest bildirip tutuş daşary ýurtlarda bilim alyp beren 10 miňlerçe student ýaşlamadyň içinde erkeklerçe durup, mertlerçe durup eline plakat alyp çykan ýeke-tek student student wekilimiz Mälik Allamradow boldy. Ýeke-tek nyktak geçen daşary ýurtda bilim alyp beren 10 miňlerçe biziň ýaşlanmady bar. Şolar ajylmaga taýýar boldy, ýöne birem şu mäligiň şu protestine goşulmadylar. Hatda üstesine de ýatladyň, men şo gedekki gepleşigimde de aýdypdym şu waka bolandy. Şu mälik şu elime plakat alyp tutup durjak bol, durup indi birine suratymy aldyrjak bol, ýa video düşürtjek bol, ýa bolýan, men diýip bilim alyp beren ýerimdäki şol ýa Galmystan, Orsiýetiň Galmystan Respublikasynyň döwlet universitetinde diýä 700 de goloy diýä Türkmenistan ýaşlar bilim alyp ber. Şolaryň içine aýlanyp uzak günne
Şu studentlerden haýyş edip men şu elime plakat alyp durjak. Bizim şu ýagdaýymda men protest edilirjek. Siz ekrana düşmeýän, ýöne sizin öýdüňiz men şu duran wagtym meni orta urat alyň ýa video alyň. Ha telefonum diýip neme diýen bolýan birem gelmet diýär. Türkmenistanda şu 700 bola ýaşlardan öýlerim az ölüp ber, az öljek. Gize yatman işleýärler, günni okuýarlar. Şey dip neme dip berler bolýan. Ejirjek berler bolýan. Biri gelip men surat alyp bilmedi şonu gorkdylar diýen. Surat almakdan. Monu agyrdan Özbegistanda bir Özbek dostumdan haýyş etdim. Mol şol aldy diýen. Şu suraty şol alan. Ondan meýäliň bu protestini şol Galmystandaky yerli gazetlerden hem käbirleri çap edip, dad edip şey makala da ýazdylar. Ýöne şu meýälik bu taýda näme diýip ýazylgy türkmençe geçirsek, orça ýazylgy plakatynda türkmenski diktator Lişil Nas diýenek Türkmenistanyň diktatory bizi eklen şeşmesinden ýani puldan mahrum etdi. Onum näme diýen şo Türkmenistan içinden gelýän, şo öýlerine geçirilýän puldan mahrum etdi. Eta genocid protiv naroda. Bu halka karşı genocid diýip adlandyrýar. Hakykatdan hem genocid şol. Şolar ýaly adamlaryň halkyň bir belli bir bölegini şolar ýaly açlyga tedavar etmek, eklenç çeşmesinden tedavar etmek o student ýaşlar üçin hem ýekatak eklenç çeşmesine näme? Sene okap berýärsiň, özüňem günlük bölümde okap berýän bolsaň, ýagny gaýbana da del. Sen gadan jedibem bilmäge ýagdaýyň ýok. Ondan sen diňe dogan garynlaşlaň pul geçiräýme sen näde beklenjek? Şoň üçin hem şolar ýaly gelýän pul çeşmesinden hem seni mahrum edýän bolsa sen hökümetiň, sen prezidentiň olanda genocid bolýar. Ana şunu aýdym şey diýmem eline plakat alyp çykdy. Ýöne bunam yekelikdäki protest diýilýär bu metoda bu neme bu düzgüne. Ortadan kanun boýunça ruhsat berilýär. Emma şonda bilen yerli polisiýa jogapkärçiliге çekip protokol düzüp bu işin suwda geçirdiler. Emma bu suwda bunu suwd aklady. Ýagny ortadan kanun boýunça bu hakkı var. Bu hiç il düzgünü bolmady diýip şonda da bu kanun hukukunam o Moskwadan bizim Türkmenistan'da bir advokat iyileşimiz Çağrı Kulif var gorody. O Çağrı Kulif'in yanına da buna da moral podderjga yani gollo vermek üçin Maksat Sapar Muradov adlı bizim yeni bir nememiz var. İyileşimiz çıkış edip görün. Öyle ortaýetde ýaşaýan Moskwada olan bardy. Ýöne bir moral gollo vermek üçin. Indi men diýjek bolýanym meýalik ýygyderli sosial ulgamlarda çıkış edip gelýän ha ýaňy Adatlyk radiosynyň saýtyna şolar ýaly video goýuldy. Meýlik bilen Adatlyk radiosy interwiew geçirdi, video interwiew onam saýtlaryna goýdular. Ine 28-nji noýabrda edil ýitirim bolmadynyň öňýany şu taýda da meýlik şo Türkmenistanyň hökümetiniň alyp barýan diýdim dor syýasaty barady gurrun berýär. Indi soňky wagtlar şol hökümetiň alyp barýan syýasaty barady. Hähel bir tankyda aýtsaň nähil başyňa kynçylyk bilen hopun awanýandygyny şu taýda aýdyp geçdi, görgüli. O indi şu taýda benim yani hökümetdeşliğin adam Türkmenistan'da öyle bir hopsuz duyumda vatanıma dolanıyorum yöne men hopsuz duyuyorum o şoň üçin barmağa hatta okumy turum tamam gaýdyp barmağa menne isleg yok meyil yok diýlen ýaly mazmunda gurrun etdi da inni bu meýäliň okuyan ýerine okujaýyna Galmystan Respublikasynyň Döwlet Uniwersiteti diýilýär. Şol şoň saýty şol okujaýynyň Ýöne bu taý bir okujaýyny okujaý diýerýärem diýen adamlar. Häzir şimdi şunu men meýäli üstü bilen bildim şu okujaýynyň ýagdaýyny. Ýagny neteredim bu taýda esasy agla we bu fakultetler tölegli okullar. O taýda da tölegiň etseň olsaň sen näme etseň ediber gezi ber sen egzamine da gelmeýän geçip görünlerim bar diýä. Meýäliň ödemine günlük bölümde okuýar da. Meýälik her gün şo taýda okuwda bolmaly mysal üçin. Emma meýälik gaýdyp bir Moskwa gaýdyp Moskwaň etegini işlemäge mejbur bolup ber. Hemme beýlek meýäli gaýdym men ähli beýlek kurs başlamam şonu ýaly. Şo 700 töwere student bar diýdi ýa-ni talip ýaşlar Türkmenistanyň. Şolaň ta hemme sen ýaly häzir şo ortaýyň dürli ýerlerine gidip diýe tapaw diýerim bir Tatarstanda gedip ber, biri ol Novosibirskde gedip ber, Sibirde gedip ber, biri Murmanskda gedip ber. Her kim ýöne iş tapan ýerine gidip diýe eklenji edip iş edip ber okuwag töwedem. Indi şo ýaşlar iň soňunda näme diýär? Şol uniwersitetden diplom alyp Türkmenistana gitmeligini käbirler dolanıp gidýär, käbirler köpüsi. Olar mana şo ellerine diplom alyp gelen soňlar olar näme? Spesialist diýip hataplaýarlar. Spesialist hökmünde de olar ýurdun dürli Türkmenistan dürli künçöklerinde, dürli pudoklarynda işleýärler, işe çekýärler olary.
Ha o he ýokary bilim bar ekenini pataplan ya. Olam Türkmenistan'a diplom hökmünde, ýokary bilim hökmünde kabul edilýär o diplomlar. Indi men diýjek bolýan şol adamlar hem Türkmenistanyň bara şu ýaşlar umumyň ähli pudoklaryň ýagdaýyny galdyrmaly indi şolar. Men käbir tanyş bilişlem aýdýar-da şu Ortiýada nady gutorp gelenler Belarusiýany ýa Ukrainany gutorp gelenler diýär. Gelýär ol indi orçada urla bilen oklar bilýär olýar okan urlaryndan hiç adam bilen oklar. Onu da ýöne ellerine gaty diplom bar diýip iş beräýmeden diýär. Diplomum talap edilýär diýär. Köp pudoklarda. Aýyň normanda gaty diplomlara bar gaty kagyllara wa diýip şey iş alaýmadan diýär. Ýöne şolar bir zat bilýär diýär iş alary ýaly gaty köp men şolar ýaly tanyş bilişlemden eşitýänler. Indi Bula ýa meselem bir tarapy, ikinji tarapy Türkmenistanyň bu görgüllere bara pul geçirilen ok. Geçirilen de $50, $60 ýaly geçirilýär. Oňa da ortaýadyň şertlerini eklener ýaly. Ondan bular işlemäge mejbur, şoň üçin hem okuwjaýynyň ýol başlaryna da düşündirýärler. Olar meni bilýärdi ýani. Biziň diýe edil Türkmenistanyň ýaşlara gedek gelendi taliplere. Biziň ýagdaýymyzdan hemme tutuş ortaýa habarly beýleki ýurtlaryň käbir okuwjaýlarym habarly diýär. Şoň üçin bular näme diýär? Bular şolar ýaly ýa-ni tölegli okuw bolansoň, ay bolýar, siz töleňizi getirseňiz bolýar, ýöne şo töleňizi wagtynda töläp duruň, baryň ödüňiz. Näde bunu pul gazanyp bilýän bolsaňyz gidiň de ödüňiz bir uğrunu tapın diýip bara. Şol ýanky okuwjaýlaryň diňe bir öden mälum okap berin universitetiniň tiýatraty däl bu. Tutuş ýanky ýankaýdyşym ýaly Belarusyda şonu ýaly praktika ýöredilýär. Belli bir derejede köp okuwjaýlaryna şu Türkmenistany ýaşlaryň okuyan ýerinde, Ukrainada şonu ýaly eken. Şu ýöne tölegli nämäge giren soň diýär, şo töleň getirseň bolýar köp bawatda diýär da. Gözüm ýalar diýär da, ýanky okuwjaýlaryň ýolbaşçylary. Ortaýadyň magla we şol universitetlerine esasan hem şu tölegli nemelerine bölümlerine şu türkmenler okuyan bolsa ýagdaý hökma şon ýaly da. Gynansak da. Onaň ana şunlar ýaly meýalik ýanky şol Moskwaň etjegine o näme işe gaýdýar. Indi näçe wagt boldy? 6 aýdan gowrak wagt bolandyr. Şol şu ýylyň başlaryna iş tapdy da, indi 1 ýyl bolup barýar da. Şo taýdan iş tapypdyr, noň işleýän ýerine mindi men aýda, mundan ol maňa ananyp aýdýardy, ýene bir tane adam başga da bilýänler bardy. O işleýän ýeri şol Moskwadan Gunwatara bir 65 kilometr ýaly aralykda Gunwatarda. Şanky Pavlovski Posad diýip bir şäher bar. Bir häzirki wagt ila tany bir 80 miňden gowrak. Gaty ulu şäherde kiçim däl, ýöne 80 miňden gowrak. Onu şo taýda şol şäherden hem bir 7-8 kilometr aralykda bir kiçirek owa bar. Ol owaň adam Mikhailova diýär. Mikhailova diýär. Mikhailova owasy diýär, şo owaň gapdalyny ýene bir 1 kilometr, 1,5 kilometr aralykda Tokoýuň içinde itlere iýdek edilýän bir hususy merkez bar şo taýda. Itlere iýdek edilýän. Oňa ors diline period dilýär sabak diýilýär da, period dilýär sabak. Şo itlere iýdek edilýän ýerde olam bir hususy adamyň ýeri, ýa-ni bir maşgalaň ýeri, bir daçy uçastagy da, şo taýda şolaň jaýam bar eken. Olaň öýleri ýaşanak, o ýeriň eýeleri ýaşanak, olaň öýleri başga şäherlerde bir aýaly Moskwada işläp ber, äri Rostowda işläp ber, şunýaly ýaşap şunýaly. Indi şol nimelik şu ýylyň başyndan bäri şo taýda işläp gelýär. Şo taýda bir näçe tane it ýataklarda şolaryň aharlaýar, ondan şol ýanky daçy uçastagynyň territoriýasyna emel bir howuzjuk bar eken, şo howuzda da balyklar ýetişdirilýän eken. Şo ýanky şol ýeriň eýeleri şo taýdan howuz ýasap, şo taýda da ýürüýte balyk ýetişdirip, onurum iýiligi derli naharap durmaly balyklarym onum meýalik şol ýerine ýetirýän eken. Şoň üçin meýalik olar pul töleýär, gazan jedýär şo taýda. Indi ýanky men aýtdym şu ýylyň oktyabrynyň başynda, meýaligiň başyna ýanky ýaly bir how hawanýanlygy hakynda maglumat gelip goşdy diýdik da. Indi men şoň ýanky meýaligiň bolýan ýerini men kartada görkedeýin size. Men o barada meýaligiň bolýan ýeriniň maglumatyny şo taýynyň eýelerinden aldım. Inha şu Pavlovski Posad diýilýän şäherjik şu şäherine Moskwadan 65 kilometr ýaly aralykda diýdik da. Ondan şu şäheriň hem demir gazyk
Demir gadagynda ne bir 6-7 kilometr aralykda ine şol ýanky Mihalyova diýen owa ýerleşýär. Ondan şu owan gapdalyna şunu okutdy. Teredim daşta görewem gömökdir ine ýaşyldyr. Şu tokoýluk. Bu owan öýdem tutuşlaýan ýa tokoý bilen guruşalan. Ine şol owa näşi. Uloldyp görkezsek, şol owadan aralykda 1 kilometr ýaly aralykda ýanky şu hususy mellek ýerleşýär. Şu daşa uçaşlagy. Şu meýäliň işleýän ýeri şu. Şu uçakdan eýeler bu taýda ýaşan, ok ýan kaýşymy ýaly. Ine şu uçakdan orta arasynda bir ullokan jaý bar diýip aýdýady meýälik. Onuň şu Edward taň ýanyna diýär, men bir ýaşar ýaly beremýän, ýaly bir kiçiräk jaý bar diýýärdi. Onuň ýene bir jaýym şol itler üçin ýörüýtedi ýasalan jaý. Görşüňiz ýaly tokoýyň içinden buňa ýol gelýär. Ine şu daşam howly derwede bar diýär şu taýda. Onuň bu taýdana mine ýanky owa tarapdan ýol gelýär. Meýlik şol iýje geçen azjak bolsa da şu 1 kilometr 1,5 kilometr ýaly aralyk piýada geçip şu taýda oňam aňyr çetinde diýär. Dükkan var şu taýdan men dadym alýadym diýär. Indi men bu kartany ýanky şu ýeriň eýesiniň aýtmagy boýunça men nimetdim tapdym da. Şu owaň adyna bolmasa men meýlikden sorap durmaýyn, soň göwünde getiräýin diýen. Inemet näme üçin soraýan diýilen ýaly. Soň seredişdirip gördüm, soň soradym ine şular ýalymy diýsem, ha, o diýip ýanky öýesiniň, ýanky şu ýeriň ýeriniň eýelerinden biri Margarita şu Anatoliýa diýilýän aýtdy da. Inni şu taýda ýene ýanky diýjek bolýan adam şu Hope diýdik da, Hope barada başda meýlik awanýan Hope barada oktyabr aýynda maglumat geldi diýdik. Inni meýlige näme üçin ala beýle şular ýaly Hope awanmaly? Meýligiň bilen Türkmenistanyň hökümetine näme eden bir ýamanlygy bar. Ha, o tankyd edýär. Yönemelik bir jenaýetçilikde da çagyrýarmy? Ýok. Hiç il jenaýetçilik çagyr da çagyryn. Ok bir ýaraglyk odgylaň edeliň diýämi ýa birini öldüreliň diýämi näme diýär. Hiç onu ýarlar bir daha eşdemdi. Ondan meýälik onun aýby näme? Meýäliň aýby esasy şol ýyly derli ýa-da şol esadan TikTokda oturup ine beýle aktivistler bilen bile oturup şolaň aýdýan zatlaryna goşulyp, şolar bilen deň derejede ýyly derli şol Türkmenistanyň meseleleri, kynçylyklary adamdyň raýatlaryň çekýän kynçylyklaryny gozak gelýär. Onu hem aýdylmaly zat dälmi? O kynçylyklar, olar ýaly meseleler köp dünýäň ähli ýurtlaryna diýen ýaly bar. Ol ýa-da beýle bir derejede. Onam hemme ýurdun wekilleri, hemme ýurdun raýatlary özlerine kynçylyklar bardy, gurrun edýärler. Sosial ulgamlarda öz arada pikir alşalanlaryna oturuşanlar näme mesele bardy, kynçylyk bardy, gurrun etmeliler. Indi şuň özü şu meýlikden häzir aralmaň uğruna çykan şu haramzadalaryň özüniň derejesini görkezýär-da. Siz biz barada ýekeje adam tankyd aýtmarsyňyz diýilen düşünjeden uğraly. Ödem bunu ala böyle ýa şu diktator edýär diýip düşünmäň adamlar. O diktatorun aşağına alyp berenler var, ýanky urduýdan öldürjek bolýanlar ýa-da ýanky telpek getirdiýden kelle getirjek bolýanlar var, haramzadalar. Özlerem bilip otyrlar ýurdun içindäki ýagdaýyň yeňil ýagdaý däldigini, halkyň ýagdaýyny näme gören okmuş olar. Ha, o şodatlar barada gurrun etmeklik kanun tarapyndan, Türkmenistan konstitusiýasy tarapyndan gadagan edilýärmi? Ýok. Gaýta şolar barada şodat barada gurrun edende sen ýydarlanmagyň gadagan edilýär. Seni ýydarlaýan bolar şoň öde bir kanun. Şoňa ýol berilen o kanun tarapyndan adamlaryň sede zatlygyny elinden almakly. Inde bular ne? Şu kanun goraýjy diýilýän haramzadalaryň özleri gaýda kanun bozjular. Inni bilen ýene bir gaharyny getiren şu meýlik hasan beýleklerden ýan gaýdyjym diýäl beýleki maliýal bolup näme edip beren, hemme de çydap beren ýaşlaryň içinde birazajyk tapawutlan ýa-da ýan gaýdyjym diýäl ýydy deril çykyş edip gelýär. Üstüne ne meýlik ýan ýakyn ýene bir zat bolandyr uraka men meýlik bilen geçiren söhbet döşlüğümde de şunu aýratyn goza geçdim ýadyňyzda bolsa Thomas meýlik bilen oturup aýratyn söhbet döşlük geçirdik. O söhbet döşlüğüň temasy näme boldy? Şu meýligi indi suud edilmediği hakkında Türkmenistan'dan yürüyte yani guvanama, kepilname gerek da. Onu da yani kadiyet cevapkarçılığına çekilmedikleri hakkında kepilname değil ya da kadiyet cevapkarçılığına çekilmediği hakkında. Indi şonu meýlik näme üçin aljak boldy? Meýligiň Türkmenistan'a gaýdyp gitmek niyeti ýok. Indi beýdip şol galy bilse gorsetde aljak çykyp gidip bilse başga ýurtlara gitjekdi. Ondan indi daşary ýurtlara gitmege kynçylygyna düşündi de
iň bolmanda ortaýetde bir galjak bolaýyn diýip indi ortaýetde ol bir diplom aldy. Bir ýokary ýa-ni bakalavr derejesine ýa gutordy meýerlik lingwistika we filologiýa boýunça, ingliz dili filologiýasy boýunça indi ikinji gedek şu geçen ýylyň Thomson'na ikinji bakalavriata girdi. Ondan gumanitar urdun. Indi bir gedek şol ortaýetyň territoriýasynda bir ýokary bilim alsaň, demek sen şo taýda oturmal magada hakyň we kanunam şoňa ýol berýär. Meýeligem şol mümkinçilikden peýdalanyp şo taýda galmak üçin arza berýär, arza bermäge barýar bolyn, o taýda da ýa-ni içeri işler bölüminde saňa suud edilmedi hakyny we ýugurdyňdan ýöritek ýa-ni kepilname gerek diýär. Ol hakykatdan hem gerek. Ondan biz ýa-ni ortaýet ýa-ni Türkmenistanyň ortaýetdäki ya ilçahanasına değerli Astrahan'naki konsulluğunu yututya. Tabi meğerliğin şu okuyan yeri Elista şehri yani Kalmıkistan Respublikası Astrahan'a kolu yerde yerleşiyor. Türkmenistan'ın şu Astrahan'naki konsulluğu şu herincamlık ediyor. Şu teritoriyaları. Onun meğerlik men ya arza verdim molin niye? Meğerliğin arzasına cevap geliyor. Yani şol hud edilmediği hakkında şol ispravka gelipdir. Yine şu arada da yine men şu taýda şu ekranna şol hatın men screenshot'unu görkezýän. Şunu maňa meýerlik berdi şu ýaz aýlarynda. 27 martda şu konsullukdan gelen hat şu Türkmenistan konsulluğuna näme diýe orçça ýazypdyrlar. Здравствуйте. Ваша справка готова с уважением. Консульство Туркменистан Российской Федерации, город Астрахань. Sizin diýär spravkaňyz geldi diýe. Ödem şu taýda PDF formatynda da şuňa ýa-ni birikdirilenem ýörüýte hat bar. Indi bu hat näme? Bu hat ana şol meýerlige suud edilmedi hakynda şo kepilname ana şu. Şoňa basýan ol şol açylýar. Buňa nemesini screenshot'un maňa meýerlik ýörüýçi berdi. Şo PDF formatynda da menne bar. Terediňine 27 Mart'ta şu ýylyň tasdiklanan ödemeleri registrasiýa nomery, amma şu taýda meýerligiň ady, familiýasy, otçustwasy, doglan güni, ýyly, aýy hemme zady ýazylygy şu taýda da ors tiline şo kepilgeçilikdir. Aşagynda da şol täze bellänen konsulun goly hemme ady, familiýasy bar. Nazar Göllüf diýilen bu adam 2022-nji ýylyň oktýabrynda täze belländi. Ondan odal başga bir adamdy konsul. Şoň goly bilen dur. Indi serediň bu spravkany indi almana bar ýa meýerlik. Maýyň 3-üne var ya, indi bu 27-nji martda diýdik da geldi şu adyna, indi geliň de alyp gidin diýär. Bilam telefon etdim bolyn ya, poçta bilen iýerip bilýärdim diýsem ýok, ödüňiz şahsy ödüňiz gelmeli, gol çekip alyp gitmeli bol ya. Bolam bar ya, odalam şu gepleşiň bile daýdyp ýene ýöne ýatladyk. Geçýänlerde Türkmenistanyň şu hökümetini meýerligiň nähil aktivligi haýsy tarapy bilen gaharny ýetirendir. Şu öz kanun hukumy talap edýäni. Yine şoňam biri şu L'Oreal wakalaň biri mene şu ispraka bilen baglanyşykly. Ona bir 3-nji maýda bar ýa, şu ýylyň 3-nji maýynda bolýan. Bular näme diýär? Ýa pikirini ýitdiýär. Ol diýär, buna bir eline de şu hatam bar, şu kopýasam bar. Bolyn ýok diýär, bular näme diýär? Astrahandaky ilşahana, konsulluk. Ol diýär, ýalňyş näme edilipdir diýär. Başga edil siz bilen atdaş familiýadaş, oçustu zady gawat diýip duran ýene bir oglan bar eken diýär. Ödem mardan ýöne başga tarapdan ol ýa şoňy berilen eken, bidem ýalňyşyp diýär, o sizi beripdir diýär. Ol ýa şoň üçin diýdilen. Bilmeýärgem geň galýa sorya, o näil bolýar. Bir nemeden bir welaýatda ady, familiýasy, oçustwasy, doglan günü, aýy hemem ýyly gabat diýilýän bir ýene bir oglan barm diýär. Hawa diýerler. Hani nähir oglan zat diýär, nirden any bilip bolýam diýär, onu görkezden oklar, aýdan oklar. Ondan buna näme diýerler? Indi şo taýda ýa meýerligiň gögünde çyýlyk gidýär da, bulara bermezligiň nimetine külkülüne düşüp durlar edip. Meýerlik onan ona golar aýdan bilen ay bagyşla diýen bol, ýa-ni biz gyssaly ýagdaýda saňa häzir ýöri taýşnama uradur sen adymdan bolýan. Aňyrsa bir hepdeden geller sen garaşy berdi ýa. Meýerlige Moskwaň ýa-ni ýetjeginden işleýän ýerinden bar ýa-da. Samolyotla uçup bol berde näme barmy? Ol Astrahan barmy? Ondan meýerlik şo taýda Elistana gidip şol öýüniň ol ýaşaýan umumy ýaşaýyş aýyna şoň üçin ýörüýte, şoň üçin garaşmaly bolýar. Bir hepde geçýär, 10 gün geçýär, hiç il habar ýok. Ondan meýerlik bulara hat ýazyp başlaýar. Ondan şo hatany näil jogap berýär. Ene şu ilkinji hemiň soňky gedek berilen şo jogap şu ýa. Şo meýerligiň hatyna 10-njy maýda salam, sizin kepilnamaňyzyň jogabyna garaşylýar. Biziň saýtymyzda görkezlen wagtda jaň edin diýär. Ne Türkmenistanyň şu Astrahan'da konsulluğu.
Hakykatdanam pek kepilnaman tak berilmedigini ne boyun alyp oturýarlar. Biz de garaşýas diýip öýlerim wada beripdir bir hepde ýaly. Aňyrty 2 hepdeden ýipdirler ýöne bir hepdede ýetişdirjek borsyp şo taýdaky işleýän oglunyň sesi hemma onu ýadyp alypdyr meýlik bildirmeýän telefonyna da. Indi bu görgül meýlik bar ýene garaşdy. Ýene garaşdy ondan soň bir aýdan soň 10-njy maýda berilen jogap da şol. Hakykatynda ol 3-njü nemede berilmeli maýda. Ondan bir aydan gowrak geçen soň 13-nji iýunyna meýlik ýene hat ýazýar olar. Salamu aleykum. Jinayet jogapkärçiligi ýa-ki näme diýär? Jinayet jogapkärçiligine çekilmedi hakyndaky hatyň ardasy hakynda bilmek isleýän iki hepde garaşyň diýip söz berdiňiz, emma bir aydan gowrak wagt geçdi işinem habar bermeýäňiz. Jaňyma da jogap ýok. Ine jaňyna maldyryp bilen oken görgüli. Diňe hat üstülen ýazanny, onu da diňe bir gedek jogap gelipdir da. Ondan haçan jogaby geler, haçan taýin bolar. Sabar edip garaşylýar bolýyn, siziň piňňize de däl, muňa nähil düşünmeli. Hat ýazypdyr, buňa da jogabam bermediler, jogap bermeýändirler. Soň maňa meýlim gözi gurrun berdi. Hiç jogap bolmady telefonum alan o katam şu. Atam emeden oklar. Indi şu näme görkezdi? Eýýäm şo da gurdu, ene şu ýylyň eýýäm. Ýazynda ýa maý aýynda bular meýligiň ýagdaýyny kynlaşdyrmagy ugruna çykan. Hä, meýlik şo ispravkany näme üçin talap edipler. Hä, diýmek bu ortaýetde galjakdyr. Onda bunu ortaýetde galar ýaly etmeliler. Şu okuwyny gutoran wadyna Türkmenistana dolanlar ýaly etmeli diýip. Ol ýanky suud edilmedi hakynda teňde kepilnama bolmasa da sen o taýda galyp bilen okşa RBP diýip da başda alınmaly näme bar. Ýanky bence diýende odol. Yani разрешение временного проживания ДРВП диажа. Валт лайняжа маврут вот тип ilk журналиан, он там венже депортатва, временный вид на жительство. Он там гражданlığa verip bilýän da. Ýöne şoňy başlamak üçin ýa-ni saňa ýanky ýaly kepilname gerek. Indi bular şeýdi we bir ýagdaýyn kynlaşdyrdylar. Ay onu da onuň biz her ýyl maglum maslahat berip gördük. Ay öýlen bolmasa şo taýda ýerli bir ýerine de şu öýleneniň esasynda bir zat etjek bolgalar galjak bolda tip. Ya da şaryurtlara çıkacak olup. Olam her hil variantlar hakkında pikirlenip gördü. Ha, ondan inni Oktyabrın başında bana Maksat Sapar Muradov jaňa diýär. Onu bilýäňiz, Maksat Sapar Muradov organlarda işleýän. Biziň illeşimiz blogerlik edýär, häwat soň kuwatlar çykanok bilen näme çykanok. Maňa jaňa edip meýlige gastagly ýetir bir maglumat wa aňyrda Elistada meýliň okan ýerine konsullukdan hemem yerli organlardan adam barıp studentlerden sonra widep meýliň nirdejiňi biljek bolup berler eken diýär. Maksat Sapar Muradov maňa Moskwadan jaň edýär. Men ýöne düşündim, men oňa soram durmadym, näme üçin meýliň özüne jaň edýän ok diýip bolmasa meýliň nomeryny badyny bilýän onu. Tebe o jaň edýärse, jaň edip ýerindem ýanky ýaly barlyklar zatlar nemeler ýüze çyksa özüni guman etmekleri mümkin adamlaň da. Olam bir näme bir guman bildirilip gümürtük bir neme edilip hasaplan yana adamның biri gynansak da ol Maksat Sapar Muradowyň bir şonlar ýaly bir neme häsiýetem bar da özüne garşy gitmek ýaly ýa käwat bir hili şu hödüre däjek zatlar hereketleri bar men onu ýok diýip biljekler. Şoň üçin men oňyan kymmak meýlige jaň etmedigiň sebäbini men düşünýän birden meýlige bir zat olaýsa menden göräýmesenler ýagny telefon edip oňa ýalakasiýasyny tapyp soňra aňyrkylary berýär zat diýip düşünäýmesenler diýip belki maňa jaň edendir. O bilýär men meýlik bilen habarlaşyp ýörenmi. Ýöne bu taýda bir täsin dady ol maňa aýdýar, şo taýda diýär ýaşap beren studentleň men okap beren studentleň bir kysatynyň odal nomeryny alyp gaýdypdym diýär. Şo meýlige suud edilende 2021-nji ýylyň martynda men aýtdym ýa Maksat Sapar Muradow şoň suudyna gatnaşdy diýip. Ondan şonda käbir studentler bilen talipler bilen tanyşyp şolaň nomerlerini alyp gaýtdym. Şolaň biri maňa habar etdi diýär. Adyn familiýasyny aýtdy ýöne men onu aýdyp durmaýyn. Soň ol oglana da bir diýan ýetmedi ýaly. Ondan inni ýöne soň men meýlikden sonra gördüm. Şolar ýaly oglan student barmy sen tanyşlaryň içinde de adyň içinde. Mene tanam mok diýdi da. Ni o bolýan belki tanamaýandy belki studentlerden gelenlerde başga bir ýerden bir Maksat Sapar Muradowyň öz seviýalary bar, bir öz gatnaşyk bilen organlarda adamlar bar diýip düşünýän. Ha bu ýöne Maksat Sapar Muradowyň kaýdan da dogry bolup çykdy. Ýagny maňa şol 4-nji oktýabrda şo habar getirdi. Meýlik häzir bolsun.
O başarsa üniversitede gaýdyp barmasyn şo tak elista gözläp berler diýip. Ondan menem meýelge aýtdym bu habary. Meýelikdenem soňradym saňa diýdim bir jaň geldimi ýa sen gözleýänlikler hakynda bir özüňde bir maglumat barmy diýsem, meýelik aýtdy men näme tak ýok diýdim. Men onda diýdim hani garaşyk görelidim de. Gün aradan 2 gün geçenden soň 6-njy oktýabrda Şöhrat Sattarov diýip bir şol Elistadaky üniversitetde studentlere ýa-ni talip ýaşlara Türkmenistany talip ýaşlara serenjamlyk edýän ýa-ni näme talip başy bolýar-da starasta diýilýär orça indi türkmençe talip başy bolýar-da şol umumyň üniversitet tarapyndan bellenen ýöne studentler aýdýar konsulluk tarapyndan bellenen diýip hasaplaýarlar konsulluk bilen ýakyn hyzmatdaşlyk edýär diýip şol oglan baňa jaň edýär meýeligi. Ýa-ni Şöhrat Sattarov 6-njy oktýabrda. İlkinci gedek jaňa dene şonda jaňa diýär sen gyssaglýa dedi sen üniversitede gelmeli. Bilen meýeligem geň gale. Näme üçin aly öyle men barmaly. Olam diýär sen niýe şol ýa nirki diýäniň hakynda arza ýazanda diýär. Ýadan arzany tapamdyk diýär. Olam diýär men iki tane arza ýazdym diýär. Birine dekanatda goýup gaýtdym, birine diýär şu umumy ýaşaýyş jaýynyň komendantynyň gözüniň öňünde diýär. Şo taýdak nowatça berdim diýär da. Şonuň ýok diýär ýa-ni umumy ýaşaýyş jaýyny. Ola men maňa jaň etdi. Bila şey diýär diýdi. Men gideýin men ödüňem geldi ýa diýär. Men oho olar ýaly arzan diýdim poçtaň üstüne ýa-da konvert bilen bukça bilen iýerip bolýar diýdim de. Ondan ýene bir gede ýene jaň edip dur ýa-ni şu rasat tarif diýilýär şu ýa-ni talip başy. Hani haçan gelýän diýip. Ondan olam aýtdym diýär şunu ýaly poçtaň üstüne iýerip bolýar ha onu ýalda men arzan ýadaýyn poçtaň üstüne iýer. Ýok ony bolanyk öňüň gelmeli diýip tutýar diýär. Oho men uçup men näçe birinjiden näçe wagtym men işleýän yerimden men gitsem iş ýerimi bitirmegim mümkin. Ondan näçe otak harajat gerek berde elista ýok, oňa samolyotly barmy uçurly barmadan. Zat diýip düşündirjek bolýan ýok ýok diýip teň diýär. Ondan ýene bir zady soraýar diýär. Sen niýe şol öňkü ýazyp giden adresiňde ýaşaýanmy diýip. Olam ha o diýdim diýär. Ondan ýöne kän bolam mokzat diýdim diýär, gün sam etdim. Hakykatynda şol ýazgaýdan arzasyny meýlik şu işläp ýören ýeriniň adresini görkezmendir da, ýöne Moskwada bir çem gelen bir köçeň adresini näme diýip ýazypdyr jaýyň adresini. Ýöne kellemden ýa çem gelen adresi ýazdym diýär, olar diýär hakyky adresim men goýjak gelip. Bular diýär indi diýär, men diýär şodar men niýe şol görkezlen adresden gözläp tapyp bilmän, indi diýär täzeden arza ýazymeklerini sebäbem diýär, özüni meýlik maňa diýär. Şu adresimi diýär görkezmem, ýalňyş görkezmem soň indi men nirdedigimi bilip bilmän, meni şo taýy gerçek bolýan ýaly idi. Menim onda diýdim barma diýdim. Barma üstesine de diýdim ýa-ni bu aýdyp bu häzirki waka diýdim maksat Sapar Muradowyň aýdyp duranda adyna gabat gelip dur seni gözläp görler seni häzir getirjek bolar üniversitede barmagyny diýip aýtdy diýdim da. Edil şoň ýa ýanam ýa kıdat bolýar. Ondan näme üçin diýdim ala öyle diýdim şol Türkmenistanda ýa-ni Şöhrat Sattarov diýilýän haramzada taňa jaň edýär diýdim da. Ol bolýar talip baş ekenna diýdim. Ýöne ol üniversitede gerek zat arza diýdim. Näme üçin dekanatdan jaňa dene oklar? Näme üçin diýdim bir haýsydyr mol professoryň jaňa dene okda ala öyle diýdim. Ýöne haýsydyr bir diýdim, sen ýa diýdim bir oglan jaňa diýär. Olam şey diýdi. Onuň ýene ýene bir kun geçenden şol talip ýaşlaryň şu umumy ýaşaýyş jaýynyň müdiri bar eken de zawedişi diýilýär da. Yelena Mikhailovna diýip ýene bir aýal şol aýala jaň etdirýärler. Ha o sen gelmeli, sen umumy ýaşaýyş jaý üçin şol näme arzan goýman gidipsiň diýip ol meýligim aýdýan ýa sen sizin gözüňiziň öňüňizde men ýazyp indi şu nowaça berýändir diýip goýup gaýtdym diýip ýatlady. Ýani bolýan yo men tapam diýip şey diýip. Şo taýda bar şo bir resmi diýajaklardyň adamyň şol Yelena Mikhailovna diýilýän şo ýanky umumy ýaşaýyş jaýynyň müdiri bolup çykýar, başga bir resmi universitetden adam jaňa diýen. Ondan yine menden maslahat sorady meýlik beýleki bir kısan yine bir aktivistden maslahat sorady. Bizim hemmemiz aýtdyk ýok gitme onda. Özüňem telefon, men aýtdym telefonuňam nomeruňam üýtüp diýdim indi. Sebäbi olar diýdim häzir jaňa dip diýdim sen diýdim nige ýalak hasyaňy tapma uğruna çykandyrlar. Ondan meýligim aýtdy bu ilçihana konsulluk gözleýän bolsa ýalak hasya boýunça tapyp bilerim ka. Olara başardarmy ka? Ya bu taýda tehnika gerek, zat gerek. Meýligim birazjyk tehnikadan başçykandan şonu ýaly pikir etdi da. Birden diýdim men diýdim bu ortadan diýdim bu kanun goraýjy organlar gizli nurluklar diýilýän zatlar birden işe girse nähili diýdim. Aňardan diýdim Türkmenistanyň häzir diýdim mehemmeti
neme goýberen bol haýşnam. Şolaň haýşy boýunça şolaň talab boýunça bular diýdim häzir FSB zat diýdi şolar ýaly girdiň ulluklar häzir nemese diýdim gözläp başlaşyr ten diýdim göz tähel wagtyň içinde taparlar diýdim. Şoňça telefonu üýtdet diýdim nomeryny üýtdet diňe men aýtmadym ýene bir sana adam aýtdy oňa şey diýip bolýan. Olam ay pulum ýok diýdi. Hani garaşyp göreldi. Onuň biraz garaşdy da adetde bir hil köşeşen ýaly bolurlar. Aýtym mälik diýdim bir uruňa çykan bolsa bular diýdim köşeşmeýär diýdim. Indi bir uruňa çykan bolsa şolar seni gözläp ber. Indi diýdim sen ya ýurtdan çykmaklyň aladatyny etmeli orsiýetden ýa-da diýdim telefonuň zadyň dolu diýdim aýryp öňkü kontaktla gaýdybam diýdim uniwersitete dinni barmaly lel sen diýdim. Uniwersitete barsaň uniwersitetten ýöňäbek ederler. Şoň üçin indi diýdim uniwersitetiňe unut diýdim. Çıkıbilden şu yurtdan çık bir yerler dedim. Esengen bir gıda devletlerinin territoriýasyny haýhydyr bir yurtlara gidip bilýän dedim. Gürjistan var ya Gazakistan var. Şolar ýaly yurtlara gidip şo taýda gidilenýärmi. Şu datlaň bir gürrüň edip geldik biz soňky wagtlar. Onda da o görgüli hiç il bir çıkarga tapy bilmedi. Ay dedi teri iştem yok dedi. Ondan o yurtlara dedi viza alıp gitmeli. O viza da gutorsa, mühreti gutorsa o taýda da men gaçak ýaşamaly, o taýda da uzak ýaşatmalar. Ay eýle beýle. Şey dip ýör häzir şu waka boldy da. Indi bu wakaňam öň ýany ýene bir täsin zatlar bolup geçipdir. Bunam ýa-ni şu meýlegiň şol işleýän ýeriniň ýa-ni şol daçy ustastygynyň eýeleri. Ýa-ni itlere ýygyk edilýän ýeriň ýa-ni bir hususy itlere ýygyk edilýän hususy bir firma ýaly bir zat da o taýda bir näçe it bar. Biram ýa-ni kaýdyşmy ýaly balyk saklanýan hovuz bar. Şo balyklar hem itlerini aharlamak bilen meşgullanýar. Ne bu taýda ol bir ýa-ni kaýdyşmy ýaly bir hususy territoriýa. Indi ýa-ni ýeriň eýes aýdýa, ýa-ni ol aýalyň baş nemesi äri aýdýa. Şu ýeriň diýe üstünden diýe yan yakynlığa yani şu bolyan ne şu tadı meýlegiň bolyan şu ýeriniň biziň diýe uçakdagyň üstünden yan yakynlığa drone goýup beripdirler. Kimdir bir näwel adamdyr. Ondan Orsiýadyň häzirki kanuny boýunça şu wagt Orsiýadyň Ukrainada uruş alyp barýan döwründe hiç bir hususy firma ýa-da bir şahsy adamyň häzir esasen Moskwa oblastynyň territoriýasynda drone uçurmaga haky ýok. Drone uçursa ýa-ni taýdaky ýa-ni howa goraw sistemi harby sistemasyny işe girmeli bolýar bar. Ondan şol gadagançylygda garamadan ýa şu biziň diýe şu uçakdagyň üstünde diýe drone aýlanyp berýän. Onuň diýe maňa diýe meýlik jaňa diýip aýtdy diýip ýa-ni şol şu ýere ýaly ýeşilge diýdik da şu ýere şoň ýa-ni şu ýeriň eýesi şol Yuri Nikolaýewiç diýilýän maňa telefonyna gurrun berdi. Men oňa jaň etdim. Şunyal bir hil şuhel waka boldy diýdi. Ödem diýdi bir dek iki hepde töwere goý bir bolandyr diýdi da. Ondan men diýdi ha jetdim meýlikden diýdi şoň videosyny alyp maňa uratdy. Bolam alyp uratdy diýe. Ondan men diýe töwere şo taýdaky töwerekleri jaň etdim diýe ýerli administrasiýalar biljek bolup hiç bilmedim diýe. Şol ýa-ni dronyň kiminkidigini diýe. Ýöne gatyga harym belli diýe da şunyal kanuny zady bolup zady edip diýe şey diýip berler diýip. Ondan öň ýanyny. Bula iki hepde töweregin bir bolan waka diýdik da. Ondan öň ýany bir aý töweregi mundan ozal. Oktýabryň 30-na diýdi. Aýaly aýtdy. Ýa-ni aýaly Margarita Anatoliewna aýtdy. Bir feýez ben bir işgäri diýe bir de jaň edip diýe. Şu owada bir jenaýetçilik bolupdyr, bir aýaly zorlapdyrlar, bir oglan doňap gaçypdyr diýip. Indi biz diýe gözläp berdi. Siziň hem uçakdan da barmaly. Biz şol adam tapmaly, şo gözläp berdik. Ondan bu ýeriň eýesi ýa-ni Yuri Nikolaýewiç diýilýän ozal FSB-de işläpdir. Ozal ýöne organda işledim diýe FSB diýdim kadiýanda. Ondan diýe menem bir kanun hukuklamy bilýän niýe? Ödem şo öň ýany maňa diýe ýa-ni meýlik aýtdy diýe. Şol ýa-ni Yuri Nikolaýewiç ödem aýdy goty. Meýlik ödüne diýe şol ýa-ni suud edilmedi hakyndaky kepilnamaň berilmeýändigini ödüne de Türkmenistan tarapyndan hopawan ýanyny şol çykyş edýänligi üçin ödüniň ýanyny aýtdy diýe. Ödüniň şol nädipdir bir zat edip orsiýetdi. Bir galmak meselesini men bilen maslahatlaşdy diýe. Men ýa oň meýliň ýagdaýynyň habarly bolamsoň diýe da şol ýanky diýe maňa jaňa den FSB adamsynyň diýe şu taýp barjak bolmaklygynyň aňyrsynda
şu mäligiň nirdedigini biljek bolup edilýän finansy golaýmasyn diýip şol adamyň özi ýanky Yuri Nikolaýewiç diýilýän özi aýdýar maňa. Men diýe göwnüme şol pikir geldi diýe. Onuň ruhsat bermedim diýe. Men niýe o wagt Rostowda gezip gördüm. Onu men nemet bahane etdim diye. Men özüm Moskwada däl, men o taýp baryp bilemok. Men ýok yerimde de men özüm şo taýdan bolmasam, siziň barmaga, siziň barmagy da men ruhsat beremok. Men o taýda hususy yerim. Men öz hususy territoriýama men ruhsat beremok. Zat diýip diýe, birazajyk konflikte girdim bolyn. Soň diýe, soň gaýdyp jaň etmedi. Şular ya bir şüpheli zatlar boldy diýe-de, ýanky dronyň şo ýanky ýeriň üstünde uçup ýörmegi, ýanky ýal bir şüpheli bir onsoň ýene bir ýasatdat. Şo ýanky jenaýat diýilýän zat da şo bir aýaly zorlapdyr, bir adam onuň şo taýda gaçypdyr zat diýilýän zat ýalan bolup çykdy diýe. Soň diýe aýalym diýe şo owa baryp tanyş bilişleri bar, şolar bilen gurrunlaşyp gyzyklanıp görse. Ýolar ýalat bolanyk, bir de birinjige de eşdiýärler diýe-de. Görüň seredin bir taýda bir giden adamlar ýa-da şu zatlaryň töwereginde ýene bir ýaş oglany 24 ýaşly oglany ele salmak üçin nähili ýa-da işleri ýola goýulan görünip durda. Bu taýdan nediňe bir Türkmenistanyň hökümetde Orsiýadyň özi içindäki ýa-da FSB federal derňow bürosy ýa-ni guramlara çenli eýýäm şo taýda Türkmenistanyň diktator rejiminiň haýyşy talap boýunça hereket edip ýören ýaly görünýär-de. Görün nokta ýem aýdyň otaýdy, aýdyň bolup durdy. Ondan ýönemeýärlik ýanky dronly meseleni aýtmady, ondan ýanky fezbeli mesele bu adamyň ödüm aýtmany men meýäli görüp korkutup durjak bolmadym diýär-de ýanky şular ýaly şo taýp barjak bolan adamlar bar zat diýipdi. Ana şoň ýa-ni näken wagt geçmäkä de meýälik ýitirim boldy ýene 4-nji dekabrda. Indi bu taýda gator täzin zatda ýanky fezben eli zat diýdik. Hem Türkmenistan tarapy diýdik. Inni adamlar gatyryny mägellik bir möhüm ýa-da bir pursata geldik. Neştada bir gaty bellemeli hatda ondan şu Türkmenistanyň aktivistleri diýilýän adamlaryň içinde mäligiň ýitirim bolmagyna daxally adamlar bar. Şo barada gurrun eder. Ýöne şu wagtky ýagdaý nähili soraýan bolmagy mümkin kelläňizde pikir bar bolmagy mümkin bolýar. Ýitirim boldy, näme edilýär diýip hawap deriň ogalynyp barlaýan zatmy diýip şoňa men birazajyk aýdyňlyk ýerdeýin. Deriňe alınıp barylýar diýär. Ýöne ýanky şol uçastagyň, şol daça uçastagynyň eýesi Yuri Nikolaýewiç diýilýän. Men bilen guruluk döşlükde meni o gün sonra verdim. Dogryňy aýdyň diýdim. Şu bolan waka diýdim, şo mäliň ýitim edilmegi diýdim. Tez ben iş bolup bilermi diýdim. Tez ben eli bolup bilermi gönnen gönlüydüm. Olam aýtdy men dogry aýdyn tez ben eli bady pikir edýän diýdim. Bady ödem diýdi Türkmenistanyň gizlin gullukları bilen bilelikde şolaň ýa haýyşy ýa-da şolaň gelip gatnaşmak bilen bilelikde geçiren operasiýasy bolmagy mümkin diýip gön aýtdy. Onaň ne diýdim, bu diýdim siziň daça uçastaňyz, siziň ýeriňizde işläp bilen adam, ne diýdim bir siz alada galyňyz, arz etdiňizmi diýsem, ol aýtdy aýalym diýdi haýdan haý arz etdi, men diýdi häzir hem Rostowda gezip görnýidi. Ýanky yerli uçaskowy polisiýany çagyrypdyrlar, şoňa arz edipdir, jaň edipdir aýaly, ondan 110-nji gazagan liniýa diýip bir 110 nomer bar, telefon nomery bar. Şo taýda adatdan naşary ýagdaýlary habar bermek üçin ýörüýti. Gulluk bar. Adatdan naşary ýagdaý gullugy diýilýär-de, ýani ekstrennaya служба экстренного реагирования diýär-de. Şoňa da jaň edipdir ýanky Margarita Anatolievna diýilýär, şo ýanky Yuri Nikolaýewiçiň aýaly. O maňa da gurrun berdi, ol ýanky Margarita diýilýän aýal. Jaň etdim, hemme zady jikmejik ýady baldylar diýdi. Ondan uçaskowy geldi diýdi. Uçaskowy gelenden soň uçaskowy protokol bolurdy. Şol mäliň ýaşan öýüni ýanky şo jaýy gördü, hemme zady gördü. Soň ýörüýte derňewçileri çagyrdy, filçiler çagyrdy diýä. Filçiler topar gelipdir, öňmün. Olaram öwrenip gidipdir şo taýdak bolan nemeleri, ýagdaýlary. Inni şo Margarita Anatolievna diýilýän, şo hepden 4-nji gün men bilen gurulşanyny, şo ýaňy daça gelen wagty, men onu soradym. Ol maňa jaň etdi da men onuňa bar eken diýdim, men nomerym. Onda men öýdüm, hem toň jaň etdim, käbir zatlar anyklaşdyrmak üçin. Indi şo daçaň töweregindäki ýagdaýlar nähili diýdim, bir gar barmy, gar bar diýdi. Aýag ýylar zatlar barmy diýsem,
Adamlar 4 tane 5 tane adamın ýygy var idi. Yani bir gaçyan ýaly 4 tane adamın ýygynyň kogulayan ýaly adam. Ondan şol ýyllaram diýä hemme bir ýerde birik ýa şo taýda da şol ýanky güpür tapır bolan ýaly garyň üstünde adamyň ýykylan nemesi bar diýä adam. Ondan ol ikisi diýä kogulayan, ýygynyň kogulayan, ol gapdalan ýeni iki adam diýä her tarapdan ýa tokoy tarapdan niýe iki tarapdan odolan niýe garaşyp duran ýaly ýeni iki adam. Hem sag tarapdan hem çep tarapdan. Şoň öňünü kesip gawapdan tutan ýaly. Şol diýä mälik diýä alyp kaçan ýaly şolaň elinden başda diýä. Başda iki adam gelip ýene aňyrdaram iki adam öňünden çykan ýaly. Şol ýaly neme berdi da? Ondan käbir biziň blogerlerimiz we saytyň kanalyna çykyş edenler ganydy näme diýip o türkmen news saytym ýazypdyr. Ganydy diýilýän zat ýok otaýda hiç il gurrun ýok, gan ýok. Ýöne ýyzy bar, ýa-ni adamyň ýyzy bar, adamyň ýykylan ýeriniň ýyzy bar diýe. Ondan indi to geçmek meselesi var şu jaýda. Şu jaýda o nähil bolupdyr, kamera öçüpdir. Toğun özü men baramda tok bar diýe, çyralar ýanyp dur diýe. Aw ýöne kamera işläni ok diýe. Indi şo nämen görkezýär diýe. Biziň diýe şu jaýmyzyň öňünde şu şahtagyň territoriýasyny iki tane kamera bar diýe. Şo men görkezdim ýa-ni iki tane jaý bar, üç tane jaý bar diýip da şu taýda. Üç tane jaý bar, şu taýda ine bira iki tane kiçirek jaý bar, biram ulu jaý bar. Şu ulu jaýyň öňünde kamera bar diýe, biram şu ine şu bira it ýatak bilen biri. Bire mine şol gremyan kyýalyp kiçirek jaý, şonu neme mälik bolan. Biram şu jaýyň öňünde diýe. Bular şu neme afer diýe. Bak ya diye da edil şu iki jaýyň ortasyna bakyp duran ya da şu it yataklardaky ýagdaýy görmek üçin da çün niye şu kameralar bu howling daş töweregini görmek üçin näli ya barata tarapada da derwede tarapada da ýok diye onu bu jaýyň arka tarapynda köýel tarapda da o kamera ýok diňe şu taýda diye. Inni men aýdýan şo gelen adam şo ni kamera öçük diýdiňiz onu şo bir öçürdüm bu kadýsem yok diye o diye şu obada tok öçünne bizde de öçüyor diye ondan şo tok öçüp täzeden togu yaksalar diye kamera öçüklüğüne galýar diye şon biri gelip de hukman diye täzeden emetmeli diye açmaly. Şo diye şu tok berde öçüp diye son kamera öçük galanır diye da şoň üçin başda ýalňyş düşünüpdirler. Şu maglumaty maňa şo ýanky Margarita diýilen aýal berenne ilk maňa da ol dol düşündirmekde jikmajik şular ýaly. Menem düşündüm şu jaýyň arkasyndan gelip urbyňlykda, mınaçy öçürendirlerde soň kamerany öçürilenini göze getirip soň jaýyň öňüne barandyrlar diýip pikir etdim bolýan. Tok soň öçen ýaly. Inni şu kameradaky ýazgyny häzir çykaryp bilen oklar men ýanky şol Yuri Nikolaýewiç diýenle gurulşymda ol idi kameradaky ýazgy diýdi, ol idi men telefonum bilen baglanşyp bilýdi şu kamera. Ýöne diýdi men o kamerany nidi gönnen gün online'na edil häzir wagtda diýe islendik wagt şu taýdaky ýagdaýy görür ýaly itlen ýagdaýyny görür ýaly men niýe gönnen gün o kameradaky kameranyň nemesini kameranyň özüni gönnen gün ýagdaýda ulanyndym diýe da men aýtdym o kamera diýdim ýazga geçiren okmy diýsem men özüme düşünmedim diýdi. Men birinji gedek diýdi şo ýazgy diýilýän zadyň özüni häzir men düşünjek bolýan. Bolýan diýdi ondan men diýdi bir tehnika ýüz tutdum diýdi. Indi şu at diýdi şol şok nemäň içindäki ýat wa flashka diýilýän. Şonu alyp indi şonu aşşak bolýar diýär. Onu da ýadga alnypdyrmy ýa-da kamera, şo kameranyň özü aslynda ýadga almak üçin näle gönnen göni bolup duran waka göze uçuluk etmek üçinmi, netlenenmi men özüm hem diýä dogry aýtsam başym çykan ok diýä. Indi şol ýanky içinden kamera ýanky kameranyň içinden çykarylan nemäni öwrenjek bolýarlar da şol ýat. Inni olan o tarapy. Indi soň geriňewçiler geldi diýdik. Indi ýanky ýöne men aýtdym ýene bir sowra berdim ýanky Yuri Nikolaýewiçe. Şu diýdim FSB-den we şu datlary diýdim. O deriňewçi diýilýänler diýdim. Bu deriňe ýap şoň akyky jenaýatçylar tapjak bolarlarmy diýdim. Onu da dogry maýda indi. Eger şo diýip FSB goşulan bolsa diýdi deriňewçiler bu aňyrtyna ýetjek bolmadylar. Onu diýdi FSB-çileň özlerini tutmaly bolar olar diýdi. Şoň üçin ýagdaý ýa-ni şunýaly edil häzirki ýagdaýda şol gözi çüýünmi ýa çynlakaýmy man deriňewçiler gelipdir, tülçüler gelipdir de häzir indi şol işi deriňe ýap berler şu ýagdaý. Indi ýöne bir aýtdyk ýanky men aýtdym indi şu aktivistlerin içinde öldürün aktivist diýip tanydýanlaryň içinde de diýdim şu mesele bilen baglanşykly bir el bar diýdik da. Indi şu meseleye geldik. Şu meseleye geldik.
Indi ünsüren adamlar bu nähil boldy? Şu men jikmejik ýa-ni meýalik bilen şol şu uçaktagyň eýesi ýa-ni aýal maşgala wa eğer oňa ýa-da arastagda gezip ber. Bu Margarita Anatolievna diýilen Moskwada ýaşaýar. Moskwada bu taýdan bir 60 ýaş 70 kilometr ýaly aralykda diýdik-de. Men diýdi ýa-ni Margarita Anatolievna ýydy giderli habar tutup durýan meýalikden niýe? Her bir näçe günden, bir 2-3 günden jaňa diýen, zat edýän. Ondan iň soňky gedek men aýtdym, jaňlaşanyňyz maňa bir ýadyňda düşýän diýdim. Hepden birinji gün gitmediň öň ýany. Ol hemme zat ýadyna düşýän eken. Men diýdi hepden birinji gün diýdi, maňa diýdi gazçylar jaň etdi diýdi. Adamlar ünslerin. Hepden birinji güni şu taýp gazçylar diýip bir adamdan bir tapar barpdy. Indi ol gazçylar diýdim, size barmalymy diýdim da siz bilen nemetdim, gürleşdim diýdim. Men diýdi 3 hepde mundan odal diýdi, şu ta gaz geçirmek üçin biz daça uçakda gaz ýok diýdi. Şu ta gaz geçirmek üçin şu taýyň yerli administrasiýasyna şu Mikhalyowa diýilen owa yerli administrasiýasyna ýörüte nowata ýazyldym diýe. Ondan maňa hepden birinji güni bir näbel adam jaň etdi diýe. Näbel adam jaň etdi. Näbel adamam de adyny tanadypdyr. Ol adam ady familiýasy mende de bar. Ondan şo adam jaň etdi de diýe. Men şo gaz çekicileň injineri men şu günün habe topormy bilen barıp siziň şo gaz geçirmek meseleňizi öwrenmeli, siziň territoriýaňyzda barjak bolýar zat diýdiler diýe. Günni ikli jaň etdiler. Menim bolýa näçelerde bar ýaňyz diýdim. Ay takminan 16 saat 30 minut teoreklerde barar nidiler diye da yan kadam. Ondan menem meýalga jaň etdim diye. Şu gün işlik şun ýal gazçylar barjaktır. Taýýar bolgun niýetim bolýa diýdi diye. Indi gazçylar başda diye 16 saat 30 minut teoreklerde barasdylar. Ýöne şonda barmadylar diye. Indi menem hepden birinji güni meýalik bilen habarlaşdym. Men meýalige Moskwa wagty bilen saat 3'lerde jaň edemde meýalik şu owaň dükanyna geldim diýdi. Häzir zadalyp ýydyma gitjek diýe. Indi şu taýda ýol ýöremek ýoly bir ýarym sagat ýaly wagt alýar. Indi sagat 3'lerde zadalyp ýydyna gaýsa 4-üň ýarlaryna 4 bolup barýar şu gelmeli şu taý. Men şu jaň edemde ýa gaýdyşym ýaly Moskwa wagty bilen sagat 3'lerde soň 16 sagat 35 minutda 16 saat 37 minutda men meýalige bir SMS gönderdim. Sen diýdim düýün bir zat iý berjekdiň, bir zat söz berdiň, e-mailden iý berip bilýärmi diýdim. Meýaligem 16 saat şu 37 minutda 16 saat 38 minutda iý berdi. Bolýa diýip ýazdy 16 saat 37 minutda. Gitmediňe dilýän ýani, terediň adamda. Meýalik 17 saat 12 minutda gitdi. Men mundunam bilýän näme üçin onam häzir aýdym. 17 saat 12 minutda şo tegerekde gitdi meýalik. Indi 16 saat 38 minutda meýalik maňa şol ýan kaýş eden adam e-mailden berdi. Maňa da Telegramda 16 saat 37 minutda da bolýa berjek häzir diýip ýazdy. Demek meýalik şo wagt eýýäm dükandan gaýdyp gelipdir. Şu taýda. Indi soň bir tähin bir zat boldy. Meýaligi sagat 4'lerde 4 bolup barýar. 3 bilen 4'üň aralygynda. Ona maýdaýyn. Şu yerli wagt bilen Moskwa wagty bilen 3 bilen 4'üň aralygynda meýaligi gysgaly ýagdaýda Öwgödeli Çekaýew lakamly mehemen ofiseri. Men şunu dol onam bilen aýdýan. Öwgödeli Çekaýew lakamly mehemen ofiseri meýaligi gysgaly ýagdaýda TikTok'a çagyrýar. Onu biz näme diýip bildik? Şu boljak waka bolandan soň şu meýalige şo şopursa şonuna jaň eden adam ma edil meýalik sagat 4'lerde meýalik sagat 4'lerde TikTok'a ýerýär gysgaly ýagdaýda. Sagat 4 bolup barýarka meýaligin şo tanysy meňem tanýan adam Morsetde ýaşaýan ýöne ol aktivist el. Ol meýaligin
gepleşiklerine ýygy gideli tomoşa edip gelýän bir oglundan beri, meňem biziňem çykyşymyza tomoşa edip gelýän. Şol aýdýa soň indi meýil gitjegini ýiten soň men näme sagat 4 bolup barýarken meýilige jaň etdim bolyn. Meýilik şu wagt men gürleşip biljek däl, men gysgaly, TikTok ýermeli. Bilemok näme üçin ögedil tekayf men çagyrýar diýdi. Ünseriň adamlar şuňa. Yitmedinden göni bir sagat öň ýaly wagt. Ýaly wagtda ögedil tekayf lakamly mehemen afitseri meýilige jaň edýär. Mäligem giripdir TikTok'a. Mäligin girenligini aktivistler görenok. Ýöne mäligin girenligini mäligin gepleşiklerini tomoşa edip bören bir näçe adam ma şolaň biri meň bilen habarlaşyp beren bir aýal. Mäligin şol giren efirine tomoşa edýär şo wagt. Ýöne aradan wagt geçenligi üçin indi men ol aýal bilen biz aradan bir näçe gün geçenden soň gürleşdik da hepden 4-nji 5-nji gün. Ol aýal hepden birinji güni mäligin iň soňky efirini gördüm diýe. Şol yerli wagt bilen, ýa Türkiýanyň wagtam, Orsiýanyň wagtam bir wagtda indi yerli wagt bilen sagat 4 töweregi. Mälik iň soňky gedek TikTok'a girýär. Kimiň haýşy boýunça näme üçin birden gysgaly ýagdaýda girýär? Mälik adatça TikTok'a giýişlik girýändir. Aktivistler hem TikTok'a girenlerine giyişlik giyirýändirler. Adamlar işten gelenden soňlar, rahat gelenden hem kişi öýde ka, ol sagat 8-9 o giyjän bir wagtlary girýär. Emma şu edek hepden birinji güni ýetil ýitmediň öň ýaly mäligi näme üçindir gysgaly ýagdaýda öwedegilli tekayf lakamly mehemen afitseri TikTok'a çagyrýar. Oňa da bary ýok sandyja adam şoňa şaýat bolýar. Şolaň biri şo şaýatlaryň biri soň men bilen gürleşdi. Şo taýdaky bolan zatlar aýtdy. Indi onan biz suwd etdik. Näde suwd etdik? Näme üçin çagyrlanan bildik. Mälik girýär TikTok'a bolyn. Ögedgili tekayfa bir otyr, ýene bir kuşdan adam otyr, ýöne ögedgili tekayf şo taýda mäligi bir adam bilen gürleşdirmek üçin çagyrýar. Olam näme üçin çagyrýar? Ona maýdaýyn. Oňam maksady bar. Mäligi şol adam bilen gürleşdirýär. Orsiýetli şol oglan bilen gürleşdirýär. Bu oglan kimindi? Bu oglanyň kimdigini näder aýdar? Bu oglanyň hakyky adamy dälmi? Şol oglanyň hemme sosial ulgamlarda sahypasy, sahypasynda Daniel Şişew durýar bu adamyň ady. Buňam nemesi? Sosial ulgamlardaky şolara gysgaldylan ady Skala Show. Skala diýmek, gaya diýmek. Skala, gaya diýmek orsça. Showam şu iň soňky familiýasynyň iň soňky 3 harpy. Skala Show. Indi buň TikTok sahypasyna Skala Show diýip ýazylgy. Ine şu seredin avatara suratyna. Baram şu taýda inha nemede de dur sosial ulgamlarda we kontaktda da şu surat turandyr. Ine Daniel Şişew diýip dur. Öýde Moskwadan diýip ýazylgy. Indi bloglan näme bilen meşgullanýar? Bloglanyň sahypasyna seretdiňiz birinjidana abonaçylaryna seredin, patpisçiklerine. Milyona golay. Şurada K harpy duran bolsa müňlük da 945 miň zany patpisçi bar. Milyon diýip tegelekler balaýly. Milyon zany patpisçikli şuloglan ödem näme diýär? Ýüzüni görkezmän aglama, ýüzüni görkezmän Orsiýanyň harby güýçlerini, Orsiýanyň armiýasyny reklam edýär. Orsiýanyň uruşuny reklam edýär. Geredin. Diňe harby zatlary reklam edip ber. Ýumura salan bolýar, öz türgünleşiklerini görkezen bolýar. Şular ýaly wideolar zatlar bar. Ýöne buňa açyk ýüzüni biz tapdyk, açyk ýüzüni biz tapdyk. Ine şular ýaly açyk ýüzü bar, ina görüp bolýar. Inni bana adam näme üçin aly öle mäligiň kanalyna peýda bolýar. Mälik girýär bolyn, öňü bilen gürleşen adam kim? Ine şu. Bunu gürleşmek üçin, gürleşdirmek üçin çagyran kim? Öwedgili tekayf lakamly mehemen agendi. Agendem de ofisier işgäri. Inni bu näme diýär bu adam? Ýere girmäge, mälige, ýa-ni men takyp etdi, ýa-ni mälige men niýe öz sahypany alýar. Şunu görüp oturan ýa-ni adamdan biri maňa gurrun berýär da. Mäligem aldy diýär.
Meýäliň öňünde ekranna, ýani bizim öňümizde ekranna de edil şular ýaly ol peýda bolupdyr. Men ýani şunu gören aýal maňa şunu sahypasyny berdi. Menem soň suratyny tapdym da şu suraty görkezdim. Şunu ýaly bolup çykdym diýdim, edil özi diýe. Edil şunu ýaly bolup çykdy diýe. Gözi gömük diýe, ýüze maskaly. Şeýtde de çykdy da diýe, meýälige diýe, dessine diýe, çeklip etdi diýe. Näme çeklip etdi diýsem, hani goşuň ýygyna da gel, Moskwada plan adrese zbor bolýa, ýani uruşa uğradylýan, mobilizasiýa edilýän adamlaryň ýygnanýan ýeri bar. Na adresi gerek boldy, ne şol adres şoňa gel. Awa näme şin baraýyn meýäligem geň galýa de ank boldy diýe meýälik. Aýda goguja gadan jedersiň taňa näme? Päsel berýärmi? Bol gelin ha adres gerek bolsa gönden göni men ne oýna demok diýip diýär meýäligi adres berip başlady. Ýa-da öz adresiň nirde men baryp alyp gaýdaýyn zat diýip diýär. Meýälik adresini aýtmady diýär. Bilýär ýa-ni barmaly ýeriniň adresini aýdýar diýär. Aşon ýaly birazrak bir 5-10 minut ýaly bir gürleşdi, nemetdi diýe reklam etdi diýe, mobilizasiýany ýa-da tölenýän puly ýa-da tamam çykdy da gitdi diýe. Ideýany bilenem, şo taýda oturan, ýani ögödgel teke ýam şuň bilen bile otyr. Ýani nemet onlaýnda, şol efirde. Bu gitdim bolýan ýani ögödgel teke ideýany bilen girip, terediň ünslerim ögödgel teke diýilýän ofiseriň, mehmen ofiseriň diýen sözüne terin. Mälik teňem ýeriňden geldiler öýdýän sen meň bilen saçan pişik oýun oýnan bolup meň ýerime düşüp berdiň bolýan ýöne seňe mändi ýeriňden ýetäýänler ýaly. Ha o seni mändi ýoklajaklar ýaly, äkidäjekler ýaly. Diýäde ýerinden hem näme diýä? Ay meňe mä dilim siňillidir, birden ýitirim bolaýsaň menden göräýmesinler diýip gülen boldy diýä. Terediň adamlar. Meýäligin ýitirim bolmagyna göni bir sagat galanna, bir sagat ýaly wagt galanna, meýäligi TikTok'a çagyrýar, gyssagly ýagdaýda ögödgeli çeke lakamly mehmen ofiseri, soňam o taýda da şul adam garaşyp otyr. Bunam ýörükde duşuşdurýar. Ögödgeli çekäýif öýde gürläne otak çykyp, öňü bilen şunu gürleşdirýär. Bu adamam garaşyp otyr meýäligi. 1 milyon tane patpişi olan bu adam meýäligin kanalyny nirden bilýär. Näme üçin meýäligi aly böyle alaga diýen şo wagt ýitirim bolmagynyň öňýany uruşa çagyran bolýar. Näme üçin? Sebäbi meýäligi Türkmenistanyň diktator hökümeti FSB bilen birlikde ýok edenden soň meýälik nirik ýitirim boldy diýilen sonra uýda çykanda meýälik uruşa gidipdir diýilen myşmyşy ýaýratmak üçin edilen zat. Meýäligin edil ýitirim bolmagynyň öňýany gurun bolýar şuny. Şu. Edil öňýany. Indi men bu adamy tapdym, ýani gaýjym ýaly. Ine men buny sosial ulgamlaryň ýani köpüsinde hemmetinden tapdym buny. Ondan men buňa hat ýazdym. Adamlar, men şuňa hat ýazdym. Şuňam meýälik bilen gürleşendigem men hatyma beren jogabyndan görünýär. Indi seredim. Şuň beren jogabyny. Men ýazan hatyma seredim öňü bilen. Men buňa hepden 6-njy gün hat ýazdym. Hepden 6-njy gün hat ýazdym. Yüzlendim, meýäligem suratyny goýdum, iýerdim suratyny kontaktda we kontakty.com diýilen ýerde. Здравствуйте, Даниил. Я журналист Мурат Рахимов. Параллельно со следователями Российской Федерации расследую дело пропажи вот этого парня в фотографии, гражданского активиста из Туркменистана, пропавшего в прошлый понедельник, 4 декабря, из Подмосковья. Его зовут Мяликперди Алламурадов, известный среди выходцев из Туркменистана как добросовестный блогер и гражданский активист вот уже несколько лет. В понедельник ближе к вечеру его в буквальном смысле похитили неизвестные люди сразу после вашего с ним стрима на ТикТоке. Это мне терджимет вайдернадом. Еще раз повторяю. В понедельник ближе к вечеру его в буквальном смысле похитили неизвестные люди сразу после вашего с ним стрима на ТикТоке. Вернее, тогда вы сами лично запросились на его страницу и, беседуя с ним в онлайне, делали вид, что вы его приглашаете в тот же день приехать на сборы, мобилизоваться на войну, заработать хорошие деньги. Он, естественно, отказался от такого дурацкого предложения от незнакомого человека. Мен айдян не шуңо,
Şu haramzada. Tidiýem hepden birinji güni şu biziň şu aktivistimiz bilen Melik Allah Muradow ady. Siz TikTok'ta online'da gurulşypsyňyz, sizem ony hamala uruşa mobilizlenmäge çagyrypsyňyz. Şoňa ýetýänam, şola bolan ýitdi diýdim. Soň hatymda baňa aýdýan, siz diýen şu jenaýetçilige gatnaşan adam bolup durýaňyz inni diýen. Ondan ýerinden emin soňunda sora bilen jemledim. Вопрос к вам. Кто конкретно вам предложил эту роль, которую вы сыграли в понедельник в рамках осуществления вопиющего преступления с похищением нашего гражданского активиста и блогера? Мы уверены, что ваше честное и чистосердечное сотрудничество в раскрытии заказчиков и основных исполнителей, служащих интересам диктаторского режима Туркменистана, без сомнения послужит в ваших интересах и интересах имиджа Российской Федерации. İnsanlar men sonra ulanjam diýen. Kim size diýen şu roly hödürledi. Şu jenaýetçilikli işdäki şu roly size kim hödürledi? Şu adam owrulama bilen baglanyşykly şu işdäki diýdim. Biziň aktivistimizden blogerin owrulanma bilen. Siziň diýdim dogruçul hemden çyn ýürekli hyzmatdaşlygyňyz şu işi açma, ýagny şuň zakaşyklaryny şuňa buyruk görenleri hemen şoň esasy ýerine ýetirjilerini açmakdaky siziň dogruçul hem çyn ýürekli yntyaply hyzmatdaşlygyňyz siziň özüňiziň bähwidine de bolar, hem ortadan tutuş Orsiýet Federasiýasynyň öz imijiniň bähwidine bolar diýip men hat ýazdım. Ýene ýene de bir gedek ýüzlendim tutuş daşary ýurtdaky Türkmenistanly diasporaň adyndan ýüzlendim. Soň näme jogap berýärmi? Ýani bilen jogap berdi. Idealinem değil. Men bu hatı, şu hatı adamda, 16 saat 25 minut yadım, desini okudu. Desini okudu. Oturuyu pikirlendi. 17 saat 57 minut şeyini. Cevap vermedi. Desini okudu bolmasa. Son aradan epesli wagt geçenden soň 1,5 saat ýaly wagt geçenden soň bana cevap berýär. Приветствую. К его пропаже никакого отношения не имею. Попробуйте обратиться в миграционную службу и напишите заявление о пропаже. Середin adamlar. Men bana adama aýdýan, şu Melik Allah Muradow diýilen oğlun, ýitmediň ýöňýany siz TikTok'ta, gün efirde, streamde gürleşip şunu mobilizasiýa çagyrdyňyz, ýani şonu inkar edenok. Şonu şol oğlun inkar edenok. Bar diýen zady näme? Şol oğlunyň ýitirim bolmagyna men rolum ýok diýär. Men şoň bilen teret esasat nämeden başladym? Men şol oluş, men şol adamyň ýerine bolan boldum. Özüm meýalik bil meýaligiň sahypasyna girmedik bolsam, şolar ýaly teklifim etmedik bolsam, men aýdardım. Siz niýden tapdyňyz bu nämäni? Ol oglunyň saýtyna girdiňiz, kanalyna girdiňiz, ony ýaly teklif etdiňiz. Men şondan başlarmy? Ol ondan başlanok. Men giremok diýen ol. Men oňa şonu ýaly teklif edemok diýen ok. Men niýe şol oglunyň ýitirim bolmagyna gatnaşamok diýär. A gönnen göle belki gatnaşan däl, ýöne ýanky roly kim saňa hödürledi diýen. Şonu aýdan ok. Üstesine de maslahat veren bolýar. Ol diýe ýeten bolsa oň diýe ýüzlenmeli ýerleri we migrasiýa gullugyna ýüzleniň diýen bolýar. Şoň ýetenlik hakynda arza ýadyň diýe. Лучше уточните diýe. У них как происходит процедура поиска человека, если он не имеет гражданства, эгер diýe oň diýe ortiýetiň raýatlygy ýok bolsa, onda ony ähli bolmaly procedura şonam diýe anyklaň diýen bolýar. Если имеет, то в полицию. Эгер diýe oň raýatlygy bar bolsa, onda polisiýa tutup bilýäňiz diýen bolýar. Ýa-da обратитесь еще, я думаю, посольство. Ya da ilşahana yüzlenin den bolýar. Şol oglan nirden bolsa diýär, şol ýurdun ilşahanasyna yüzlenin diýär. Türkmenistan ýen söýlem ýadan ok. Bana ýöne görkezme berilen ýaly. Şunu ýaly biriniň häzir efire çykýar biri. Ha, şoňa gelle oturdy gürle. Şoň Türkmenistanyň raýaty bolan bolsa da diýen söýlem bolan ok. Ya da diýär, şol ýurdun diýär, şol oglan nirden bolsa, şo ýurdun ilşahanasyna ýüz tutun diýip jogap berýär. Adamlar ülserin. Bul men şu işe gatnaşamok diýenok. Yani men şu näme kanala barmadym diýenok. Ýöne şol oglunyň da ýitirim bolmagyna men niýe rol oýnamadym diýjek bolýar. Надеюсь, всё с ним всё хорошо diýen bolýar. Men şol oglunyň diýe ýagdaýy gowdur diýip umyt edýän bolýar. Serediň adam. Şunam duşuşduran, şunu çagyrýanam, şunu koordinirlänem. Öwedili tekayfatly mehemän afitseri ýene bir ýerde gaýtalayan adam. Şo çagyr edil ýitmediň, iňni herediň, şu streamden çykýar, TikTok'tan çykýar, ol ideýany bilen
Gazçılar diýilýänler jaň edip başlaýar. Şo gazçylar diýilýänler şol ýeriň mäligini işleýän ýeriniň uçakçylygynyň eýesi Margarita Anatolievna jaň edýärde birin ha gellik diýär indi. Şu mälik efirden çykan wadyna. Biz gellik diýär. Şoň ýöňýanam ögödgeli çekäýip lakamly mehemen afitseri mälik aýdýar TikTok'ta. Seňe mende ýyňdan geldiler diýen seni me anan indi ýygnarlar ýetirim bolar soň ýöne meňe me dilim siňillidir. Birden bir zat olaysa menden göräýmesinler diýäde gülen bolýar. Eýdýäni bilenem mälik gitýär. Eýdýäni bilenem mälik gitýär. Şolam orsiýetiň ýörüýte gullukları bilen hyzmatdaşlyk edilýär. Emma öwedgeli çekäýif lakamly mehemen ýanky ofiseriň nemeseň sözüne diňleseň Allaham Rady Rahim orsiýetli hyzmatdaşlyk edýän adam bolup çykýar seredin. Şu mehemen ofiseri özüniň ýüzüni görkeden bolup arady. Efir eden orundur. Ýüzüne neden näme diýip ýazýar? Bu adam öz ýüzü däl. Gurulayanam däl, gurulayan o ses üstünden ýazylan, üstünden goýulan, montaj edilip. Bu özüniň Ukrainadaky bir jyrksary dostuny oturýarda ýüzüne maska takyp, şonu şeýdip hereket et, äýneňe gallar, eliňe dene men passwordym şeýden bol daşyny görkezden bol. Diýärde şonu etdirýärdi üstünden hem sesini ýazýar. Ýöne şoň üstündäki şo wideoň ýüzündäki ýazga seredin maňa ýüzlenip ýazýar. Rahimov diýär, töhmet atmankan anygyna ýetip diýär. Soň gürle diýär. Ýygynyň näme diýär? Rossiýskaya podstilka diýen bolýar maňa. Sen diýär orsiýetiň tryapka diýär, eski diýär maňa. Özi seredin, özi. Mälige efire çagyryp orsiýetiň Facebook-iniň hökman şu Facebook adam sipat adaplayan başga mümkin däl. Bar işin taşlap orsiýetiň armiýasyny reklam edip ýören adam öz şahsy durmuş barada hiç sat goýanok. Diňe orsiýetiň armiýasy, orsiýetiň uruşy şonu reklam edip ýören bir haramzadany mälik bilen duşurýar. Milyon tan patpişi var adam bu adamın. Milyon tani abunesi var TikTok'unda. Şular ýaly adamy tapypdyr. Tapanak bolar ýörüýte gidilýän gulluklar hyzmatdaşlyk edip ber. Şoň bilen duguşuşdyr ýa. Feýet ben adam bolup çykýar, başga adam bolmak mümkin däl. Şular ýaly iş bilen meşgullanyp beren teredin. Bu şahsy maglumat goýan wa diňe ortaýadyň armiýasyny reklam edýär. Uruşy şu mobilizasiýany reklam edýär. Onu kim edip biler giýje günni? Şo ortaýadyň büdjetinden aýlyk alyp oturan Facebook gidilýän gullugy işler edip biler. Şular ýaly adamy koordinirlep, şoň işini koordinirlep oturan Türkmenistany öwedgeli çekäýif lakamly mehemen ofiseri. Diýmek şunu adamyň özi, öwedgeli çekäýif lakamly mehemen özi orsiýetiň agenti, orsiýetiň tryapkasy bolup çykanam, şolar bilen hyzmatdaşlyk edip beren haramzada satlyk bolup çykanam meýdem. Emma özüni gürleseň, yo Allaham Rady Rahimovmyşyn. Orsiýetiň tryapkasy öz dälmişin. Ondan soň näme bolýar? Inni şu maglumaty mälik nidi kitirim bolupdyr diýilen zady. Zany şo soragyň jogabyny näme edip bermeli, näme edip ýaýratmaly şonu mälik megerem uruşa gidenler. Ya edil yitirim bolmagyň öňýany oňa mälige lomoýjo, töregülji, hödürlenli uruşa gitmeklik, mobilizasiýa edilmeklik, adresem görkezildi. Inni şo pikiri häzir aktivistler arasynda ýaratmaly. Şonam ýaýratmaga finansiýa edildi. O finansiýa kim etdi? O finansiýa öwedeli çekäýif lakamly mehemen ofitseriniň oýunjygy Nur Muhammed Annay fatly aktivistin roluna giren oýunjak ýerine ýetirdi. Ine gelin şo oýunjagyň şo giýje, ýagny şu mäliň ýetenligi hakynda maglumat mälim bolan güni hepden 4-nji güni agşamlyk ýa-ni 5-nji güne geçilen giýje olam näçe bolýar? Ýa-ni 7-nji dekabrdan 8-nji dekabra geçirilen giýje baky diýilýän bilen garajdan aktivistim bilen TikTok sahypasynda platformasynda bir näçe aktivist jemlenişinde şo taýyp Nur Muhammed Annay barya birinjiden mäligiň ýitirim bolanlygy ýa belli bolandan olam bilýän eken şu meselany goýdgama jok bolýar. Soňa Ak Murad atly Amerikadan
stream edýän blogerimiz wa çykyş edýän. Şoňa sonra görýär. Hany ho bir mälikli meselen gowudan dokmy mälik gitdi datdy ýa bolýan. Nur Muhammed Annaýew näme diýen bolýar? He o mälikmi? Mälige mä diýär, iň soňky gün ýa gitmediň öňýany birинji güne mä diýär? Şunýaly uruşa gatnaşmak hakynda gurrun edipdirler. Ho diýen bolup, mehemben ofisiýeriniň beren görkezmesini ýerine ýetirýär. Ne gelin? Şoň eden şo jagada söýlen halkyň öňünde TikTokda göne efirde göne ýaýynla şol eden çykyşyny hem adamlaryň beýnine şol düşünjäni guýmak boýunça eden synaşygyny ine öz kulagy bilen diňleýär. Men birazcık araştırdım. Häli dostumla habarlaşdym. Men bilen de şunýal bolýan mälik. Intoň sapar efirde bir ors filene gürleşipdir. Karoçi kötü urşa gitjekmi, dağıtmy algorymlar edipdirler yo. Aşa orsça gepleşip dedi, intoň sapar adres mi alışýardylar mı dedi. Mäleň adresini tam kalmykynda galyp bereni bilmeýän ýoklay. Türkmenistanyň içinde hökümetiň. Ne görüşüňiz ýaly Nuri, näme diýen bolýar? Oho, uruşa gitmek hakynda da hakynda gürleşen ýaly gurrun bolupdyrlar, ýetmediň öňýany ýa, ýetiň iň soňky diýe, iň soňky TikTokdaky çykyşynda diýe, ödem aýratyndyk diýe, iň soňky diýe, çykyşynda ödem näme diýe? Düýnýä kimden eşitdim diýe, düýnýä dostlarymyzyň birinden diýe, nä dostlarymyz gurrun berdi diýe, dostlarymyz diýen bolýar. Ota hiç ýyly dost ýok, başga dost ýok. Sebäbi ol çykyşy bar ýok tanýjy adam görýär ony. Olaň içinde biram aktivist ýok. Biram aktivist ýok. Sebäbi şo taýda oturup şuňa şaýat bolan, ýagny biziň dinleýijilerimizden biri men bilen gürleşen, ol aýalyň hemme beren görkezmesi menne dur. Hemme görkezmesi. Olam gabat gelip dur. Gabat gelip dur. Yankı adam yankı Facebook adamsyny gözü bilen görüp, şoň sahypasyny görüp, bide iyi berdi, zat etdi hemme zat. Gabat gelip dur. Oňa da mehemmen ofiseri, ýoga dili tekele kamly mehemmen ofiseriň gatnaşyp şolatlara meçe berip gurnap, ýyndanam oň mehemmen ofiseriň beren duýduruşy wa mälik. Teňe mändi ýeriňden ýetipdirler, indi ýitirim bolsaň, meňe mä dilim siňgilli ýalyrsaň menden göräýme senler diýen bolup oýunly gasalyp, şon jemleýär, ýa bilen ýitdi. Innem Nur Muhammed Annaýew biziň dostlarymyzyň düýünki aýdyşy ýaly diýen bolýar. Dostlar aýdan o taýda dostlarymyz diýen, o dostudur mehemmen ofiseri. Şoň görkezmesini ýerine ýetirýär. Bulan birinji gedek bolan o adamlar. Nur Muhammed Annaýew bir oýun otgu bolup bir näme gidip gepе gidip näme diýip edýärmi-ka? Näme üçin ýöňü bilen Nur Muhammed Annaýewiň kellesine mälik ýitirim boldy diýilenne, ha mälik onda uruşa gidenler diýilen pikir gelmeli. Näme üçin mälik Allah muradowyň indi näçe ýyl 3 adamdan 3 ýyl ýaly edip gelýän çykyşlary kellesine gelmeliler. Türkmenistanyň hökümetini beýdip başa edip ýören gelmeliler. Oňa berilmedik ispravka berilmezligi, ýa-da edilmegi, oňa ýydarlanyp gelinmegi. Şu zatlar kellesine gelmeliler. Ala böyle şol ýa-ni kıymehemmen ofisieriniň diýdirjek bolýan zady kellesine gelmeli. Nur Muhammed Annaýew. Näme üçin alagatdan diýmedi? Ay ha wey o ýöne ýitirme edip ýörler, o görülemänä şey edip ýydy giderli çykyş edip gelýärdi, ona mä şey daýypdyrlar diýen ok. Aha dur diýe. Olle ýitirim bolmagynyň öňýany iň soňky eden çykyşynda ol uruşa gitmek meselesini arada gurrun edip dur bir ors filen diýe, ors filen. Adrese mä alyşypdyr ol diýe. Halkyň öňünde, giden halkyň öňünde göne firde edip duran çykyşynda şey diýe. Şol gurruny ýaýratjak bolýar. Ýa-ni bilen näme boldy? Nur Muhammed Annaýewiň özüne şuha gidip urady. Ol indi näme diýe? Jet dünýäne täzeden çykyş eden bolup, indi gynanç bildiremler. Indi başga şöhrepden goşup başlady. Göçüp başlady. Näme üçin? Sebäbi ýankyja pırrlygy ýoralmady. Aktivistler arasynda biz gurrun etdik. Häzir bolan seredin şunýaly waka boldy diýip ýanky şu zatlary men gysaça gurrun berdim. Ona köp aktivistler düşünüp urady. Bä, şonýal boldum. Bä öwgedegile çağırypdyr. Öwgedigilem şo taýda oturypdyr. Ha, ol ýanky Facebook-digem şol arada peýda bolan bolup şonýal teklip edip ýa-da
Näme mälik ýitirmediler. Ha, indi baglanşy wa. O aradaky nämänem ýazlyk goýulan senariýanam indi aktivistleriň içine kim ýaratmaly? Aktivistleň birine ýaratmaly. Öwelgeli çekäf lakamly meheme ofiseri ýaratmaly. Näl onda umumyna şu diýär. O näme diýär? Ol geçen edegem öwelgeli ýanky Nur Muhammed Annaýew diýen oýunjy, mehemeşlikden oýunjuny oýnap, ene şatlyk şeýkeýiň Ağustos aýynda TikTok kanaly ýapylypdyrylan gaýwatlara da. Soňam şatlyk ertesi gün çykdy da hemme aktivistler üstünden gülüp hedeledinni. Aw hedeledinni. Şonda näme boldy? Şonda näme boldy? Şonda da şolary ýaly mehemem oýun oynandy. Ýöne şo oýunyň maksadyny, ýani oýunyň şol esasyny emesini aktivistlerin içine ýaratmakda şo gaýwaty hakyky ýaly edip. Ýene de Nur Muhammed Annaýew diýen oýunjy oýnandy. Indi men o ýanky hekaýaty gurrun göreýin. Bu oýun nämeden başlandy? Şol 22 Ağustos, şu ýylyň 22 Ağustosunda şatlyk şeýhiň TikTok kanaly 70.000 tane patbeşikli TikTok kanaly bir sutkylap ýapylandyr. Bir sutkadan tähäle azyrak wagtlap ýapylandyr. Şo näme üçin ýapyldy? Bilýärmi adamlar? Şony Maksat Baýmuradow bilen. Maksat Baýmuradow ýa-ni Türkiýeden deportasiýa edilen bilen aktivistimiz. Maksat bilen ikimiz gurnadyk. O näil gurnadyk? Maksadyň ýitirme edilmeginden göni bir hepde öňýany maksada mehemen bir işgär çykyp öwelgeli çekäýfi şu maksadyň tanaýanyny tanamaýanyny barlap görýär. Ünseriň adamlar öwelgeli çekäýfi eger maksat tanaýan bolsa näme üçin aly böyle maksatdan soradylar. Maksat Baýmuradowdan. Te maksat şo döwürde öwelgeli çekäýfiň ýygyna gaty düşdi. Biz iki bolup düşdük. Öwelgeli çekäýfiň eýam şo döwürde Thomas'a şun hakyky mehemen ýönemeni işgär däl, ýönemeni agendi däl, hakyky kadrwy işgärdigine bir göz ýetirdik. Soň buň syrtyny açmagyň uğruna çykdyk. Her hil uğrun tapdyk. Buň syrtam açyldy. Şoň ýollarynyň biri nähili boldy? Biz şoň ýygyna düşüp berkäk öwelgeli çekäýif panika düşdi. Sebebi Maksat Baýmuradow öz çykyşlarynyň bir kysantynda men öwelgeli çekäýifin kimdigini bilýän idi. Menem ony ýürüýt aýtdyrdym. Biz maksat ikimiz şo döwürde ýygy derli habarlaşyp durduk. Şol maksadyň galasa boýlary menne dur henidem. Menne dur. Maksat ýok etselerim, telefonu ýok etselerim menne dur. Ýygy derli biz habar alyp durduk. Nädip şoň sartan açyp bolar? Öwelgeli çekäýifin. Menem aýtdym, öwelgeli çekäýifin şahsiýetini tanaýan bir kişilik beýan etdidim. Olam etdi. Şondan soň bular oda düşüp uradylar. Şondan soň biljek bolurlar, hakykatdan bilýän bilen okmaýar. Näme boldan soň 18 Ağustos Maksat Baýmuradow 31 Ağustos ýygnalandy Türkiýede. 18 Ağustos buňa mehemen bir ofisier çykýar. Birki başta pikir etdik, öwelgeliň öz oýnaýandyr öýtdik. Soň hakykatyny öwelgeliň kärdeşi bolup çykdy. Mehemen bir agenti maksada çykyp näme diýär? Öwelgeli çekäýifin kimdigini bilýänmi ýa bilen okmy diýip sora berýär. Indi ol agent kim? Ol agent aktivistlerin arasynda otyr, dürli hili sosial ulgamlarda, on sosial ulgamlardaky esasan Telegram kanalynaky nickname ady Everest. Şoň nemesine gireňden soň, şoň tahypasyna girip üstüne basaňda dola ady çykýar şutaýda. Telegramda Everest 8848 hem 8. Bu näme? Everest belentligi wa dünýäde iň uly beýik da, ýa-ni dağa gerşi hadaplanýar. Şoň beýikligi 8848 metr, hemem 80 santimetr. Şonu görkezden bolşy. Nehereden bulan adam niýe otyr? Bulan adam Deweten kanalyny tutuyor. Ödem Deweten şu Telegram kanaly wa açyk kanal. Şoň üçin bu taýdaky adamlar o görünüp dur diýmän. Bular islendiň adam girip görüp bilýär. Bulan ama aglawaty ol Deweten aglawaty da kim digen belli däl. 96 tane aglawaty bar diýen ýaky men şu nemesini alamda. Şu Everest diýen şu meheme ofiseri şu adam şu taýda otyryň ha. Şu Deweten Telegram kanaly, Telegram chat'i
96 tane agdaty bana demen ýaňy ýakyn şunu neme screenshot'unu alamda. Şo taýda Everest diýilýän meheme ofiseri otur. Bu ne meheme ofiseridigini biz nädip bildik? Bu adamyň özi boýnuny aldy. Nädip? Maksat Baýmuradowa şol o deli çeka diýilýän meheme ofiseriniň kimdigini bilen şonu bilmek üçin sonra berdi. Maksadym menden maslahat sorady, näme jogap bereýin? İlki bir pikir etdik, öwede delin öwede soraýan bolaýmasyn diýip. Onuň öwede deli çekäýfäň öwediniň soramaýanlygyna biz näle göz ýetirdik? İlki näle barlak gördük? Menim şol adama ol Telegramdan ýazýar. Olam tanaýanmy diýe, maksanym tanaýan diýe. Ýüzünem gördüňmi diýe, ha o ýüzünem gördüm diýe. Ha o sen hemme nomerlaryny bilýän, nirdedigini bilýän, ha o diýe. Hanonda sen niýe maňa bir maglumat berdi diýe. Ondan men aýtdym, han öwede gel çekäýifden sonra şoň telefon nomerlaryny bereýinmi diýip görbi diýdim. Olam öwede gel çekäýif jaňa diýe-de şunu ýaly bir mekanizm menden sonra ýa telefon nomeryny bereýinmi diýe ol. Ha o menne 3 tane nomera 3-ünden beräý diýe. Terediň adamda. Öwede gel çekäýif şol ýa-ki mekanizm adam jaňa diýe, maňa neme diýe ýa şol nomeryny sonra ýa bereýinmi diýe onun 3 tane nomerym bar, 3-dem ay men adyma diýel berip goýber diýe. Sen adyňa diýelim bolsa sen şo nomerleri ýanynda götürip berdiň. Sen aýydyňa gizliň gulluklar adamlar düşdi. Sen giýe lokasiýaň goýunça sen nirde ýerli şo nomeryň goýunça bilip bilýänlere. Näme üçin ýöwede gelip çekäýip şonu gorkman, maksada diýe hawa men hemme nomerymy beräýdi. Ýani 3 tane nomerym bar, gerek bol 3-ünden beräýdi diýe. Ondan şo taýda biz ilki pikir etdik. Öwede gelip çekäýifiň öwedi şo Everest bolan bolup şol näme account bolan häzir oýun oynajak bolýan bolaýmasyn diýdik. Olam ýok, öwede gelip çekäýifiň öwedi diýen eken. Näme üçin? Şol adamyň öwedi soň jaňa diýe. Tebe maksadyň aý diýe, men aýtdym, şoňa jaň etdirip bolmadymy ka diýdim. Sen aýt şoňa diýdim. Ananam mok, sen hakykatdanam meheme adamsydygyna, biz ananamyzda belki sen ýöwede gelip çekäýiň öwediň zat diýip sora diýdim. Olam şey diýipdir bolýan. Birden duýdansa ýagdaýda jaň etdi diýe. Bolmasa eger öňünden häzir men jaň etjek diýen bolsa men ikinji telefonym bilen tesini ýazardym diýe. Ol ýa duýdansa ýagdaýda birden jaň etdi diýe. Gürläp durdy diýe. Öwede gelip çekäýiň teside. Öwede gelip çekäýiň teside. Gürläp dur. Näme islegiň bolsa men ýerine ýetireýin diýdi. Näme islegiň bolsa ýerine ýetireýin. Ýöne öwede gelip çekäýiň adyny, familiýasyny hem sapatyny suratlandyr. Hakyky adyny, familiýasyny aýt. Zat nirde ýaşaýandygyny aýt diýdi diýe. Näme islegiň bolsa diýdi. Ona menem pikirleneýin diýdim diýe maksat Baýmurad. Ona maňa jaň etdi maksat. Indi näme isleg, näme deliydim. Onaň şol aralykda öwedegilerde hat ýazýar bu Telegramdan. Näme goýberdim diýe garasa goý göndürdüm diýdim ýa hat ýazdym diýdim. Şunu ýaly seni biljek bolup bir giden zat hödürleýär diýdim diýe da. Onaň biziň öwedegiliğini barlap görel. Han şunu näme jogap berýär ka diýdim. Öwedegili näme diýe? Pul al şondan diýe. Pul alyp teklip etýär. Näme üçin pul alyp teklip etýär? Däýär, sen näder mehemeden pul aldan, seni ýa mehemeye satylan adam bolýan. Ödüňem öwedeli çekäýifi satýan, ýani hamala öwedeli çekäýif aktivistleň birimisin. Sen hem aktivistleň birini satýan, oň telefonnam satýan. Berýän. Oňa sen berip oturan maglumatlarym ol surat alyp otur screenshotda. Sen pul sorasaň, pul sorap galasa wurutsaň ýa-da hat ýazsaň, ona malar screen edip oturýarlar. Bular näme etjek? Maksat Baýmurad güjera etjek bolýar. Öwedegil çekäýif hem gatnaşyp otur. Şo teklip aýdy, henne pul näme diýe. Ene şonu şo maksat Baýmuradym şo görgüliň şo aýdan sözüni diňläňne, şol öwedegil çekäýifin şo ýankydan teklip bardy. Maňa öwedeli çekäýif aýdan bolýar. Diýe pul geçirip $1,000,000. Şeýle pul normal eken diýe. Menem aýtdym, oho diýdim. Bular diýdim, sen diýdim. Pul soramaň garaşýar diýdim. Torasoň ýetip diýdim. Sorama kan diýdim, alyn diýe bular diýdim. Alayhan diýdim, ýetip ko diýdim. Men diýdim, kaçýaras kaçak bolýar bular diýdim. Ta. Näle öwretýän diýdim. O şeýden bolýar, oýunjoklar bular. Maksat görgüliň soňky diýen sözüne serediň. Bular oýunjak däl o diýe. Bular oýunjak däl o bular diýe. Bular diýip kime diýe? Hem öwedeli çekäýif öwedeni tutýar.
Hem şöyle hem mekameşnikleri göden onu tut ya. Bular diýip seredip diýe. Öwedeli çeke maňa ýanky däl çekli eden bolup men sok çok bolýar diýe. Men öwedelin ýüzüne aýtdym diýe. Oho, men şolar ýalla detsem onu tekmet pul almakam Allah diýjek bolup duran haramzadylar. Men şey diýermi diýip diýe öwedeli çeken ýüzüne aýtdym diýe. Ondan indi maňa jaňa diýe de maksat indi näme teklip edel onu diýe. Näme da talep edel indi şu mekameşnik islendik zadyň ýerine ýetireýin diýip otur diýe. Men hem aýtdym şatlyk şeýhiň kanalyny ýapdyr diýip hani görür diýdim, ýapdyr bilýär ha diýdim. Soňra ýygynyň bir şäher bir oýun oýnaly diýdim. Ondan olam oňa ýazypdyr şatlyk şeýhiň kanalyny ýapdyryp bilýärmi? Eger men ögödeli çekäýfim kimdigini aýtsam diýipdir da hem men tuguratlandyr. Olam ha o diýipdir, men üçin mesele däl diýipdir. Ýanky Everest 800 8848. Ondan diýe, bolýarna ýapdyr ondan men teňem haşyň onda men ýerine ýetireýin diýdim diýe. Aradan bir saat ýaly wagt geçdi bolýan. Şu ýylyň 22-nji awgustyna günortaňlar. Şol ýanky talap etdik biz. Ol meheme bilen ok, men bu taýda bu datlary meňem şu datlary goşulyp oturan. Şatlyň kanalyny ýapdym diýip oňa habar edýär. Ýanky meheme afiseri bar. Telefonda gurulşan. Şatlyň kanalyny ýapdym, indi senem gözgeli çekäýfi tanaýan bolsaň aýt diýdi. Menem aýtdym durunny diýdim. Şatlyk şeýhiň kanalynyň ýapylandygyny hiç kime aýtma diýdim. Bol häzir diýdim, kanal ýapan bar, şatlyga ýapdyrandyr, şatlygy ikisi bile oturandyr häzir diýdim. Şatlyga ýapdyrar, ideýanlaryny açar diýdim. Bilen diýdim häzir şu maglumaty ýaýratsak diýdim. Bul adam diýdim, birokda iki towşan awlya. Birinciden diýdim, sen ögödgeli çeken kimdigini tanaýan bu tanany. Oň şoňa göz ýetirjek. Ikinciden hem yalan maglumat ýaýradyp aktivistleriň içinde şatlygy gümetdiler. Şatlygy öçürdüler. Awa tapbad etdiler, indi gaýdyp şatlyk çykan oklat diýip häzir biz diýdim, heşelle kakyp ikimiz diýdim maglumat ýaýrady aýdap. Bizi maskara edýär otaň diýdim. Şatlygy mer tir çykardy. Bizim üstümizden güler diýdim. Ondan biz ýanky maglumaty aýtman oturduk. Woli näme diýär? Eýdýän bilen ögödgeli çekäýif eýäm şonu bilip bilýär. Günnüz TikTok'a girip garaşyp oturan ýa şatlyň kanaly ýapykmy, açykmy? Edil şatlyň şo kanaly ýapylýar, eýdýän bilen mekanmaň ýanky ofiserinden maksat Baýmurad jogap berýän, ha ýapdym, indi tenem men talabym ýerine ýetirdi. Maksadam maňa eýdýän, eýdýän bilen ögödgeli çekäýfe aňyrdan maglumat gelýär. Ögödgeli çekäýfim kontrolli edip otur, şo taýda, şo da gödäwçilik edip otur. Sırada maksada habar eden bolýar. Bilmedik kişi bolup ýagdaýda tebiýy biz o talaby biz goýduk da, biz goýduk. Olam bilip otur biziň hem goýanmy. Ýöne bilmedik kişi bolup maksada SMS gönderýär. Ýagny galasa goý gönderýär-de, ina şey diýär, diňle. Gözüň aýdyň şatlyk şeýhiň kanaly ýapylypdyr 70 000 patbisçikli. Gördüňmi? Maksat maňa TikTok'tan gelýän şu. Türkmenistan diýip bir account geldi şatlyk kanaly ýapy hasapdan geldim ikisini hasapdan gelýän tamam. Şatlyk şeýhiň 70 000 patbisçikli abunaçyly TikTok saýty ýapyldy diýen bolup begenip boşluk diýen bolýar da ýerindäki ikinji bölegi bar, ýanky tediň ikinji böleginde diýendir. Ýanky nirden bunu men nemeden eşitdim diýendir. Men iki tane şoň öwdeli tekäýif ofiseriň, ýa meheme ofiseriň iki bölek tesini şo taýda birleşdirdim. Şol aralykda maksat oňa sora berdi. Sen nirden eşitdiň aýdyp? Tew gaty tyýdy, nemetdi da ýanky maglumaty. El alýa, öwdeli tekäýif. Öwdeli tekäýif şo ýanky sora berýär maksat. Sen ýem nirden eşitdiň aýbyny diýip da. Olam aljiratda näme diýe? Men şatlykdan eşitdim ýa mehemeň öýünden eşitdim diýip bilmeýär. Aljiratda nemeden may Türkmenistan nemesinden mi accountundan mı? Yok diýär. Ýani bilen neme diýendir. Ýanky hasap wagty diýen accountdan ýa geldi diýen bolýar. Hasap wagty diýip account bar. TikTok'da hasap bar. Aw. Olam aktivistler o arada da hatda arada birden maglumat ýaýrady oturan bir anonim biri. Şondan geldi diýe aljirap. Näme diýjeğim men? Menem
maksat aýtdym hani hatap awtyn tapallyydam ay bilýän idi o sahypany. Ol ýanky Türkmenistan ýanyndan bilýän idi. İkisine de girdik, seyretdik, maglumat ýok. Ýazdyydym, sen akkauntyňa girdi diýdim, ýazdyydym. Şunýalyň şatlyň sahypatynyň ýapylanyny hakynda siz bu diýip sora berdim. Olam ýazdy, sora berdi ol. Aňyrkylar jogap bire jogap bermedi. Türkmenistan ýaly ikincisinden hem sora geldi diýä, sora belgesi. Neme? Düşünmedim diýip. Ýagny şolar bermeýändir. Şo maglumat olarda da ýok häzir. Şo hasap wagty diýilip ine bir neme bar. Men size görkedeýin. Şu adam dogry TikTok sahypasy. Ine. Ine şundan geldi diýä. Şundan ine şahatlyňdan nemeleri bar, kakamlar hydyryfyňam bar. Ine bu maksat Türkiýe ýankam bar. Şunlar ýa bolgusa zatlary bar da şu taýda goýýar. Bula adam buň eýesi hiç açan gurulýan ok. Hiç açan gurulýan ananymy otýar. Hamala şu ýanky öwelgeli tek käfe ýazypmyşyn. Bizem şonu anykladyk, şundan gelmändir. Şundan gelmändir. Şunu adamın şu aňyrtynda oturan adamga ödem sora berýär, düşünmedim. Ödem bilen ok. Indi biz nädip bildik bunu? Indi näme usatçyldy? Öwelgeli tek käfe öde. Şo ýanky maksat bilen gurulýaşy oturan mehmen afser bilen habarlaşyp otýar, şatlyk bilen habarlaşyp otýar. Şolardan maglumat alyp otýar. Indi bu ýanky maglumaty indi bir tane edip aktivistleriň içine ýaratmalar, şeýlemi? Gıýbat hökmünde. Bir de naýdam da, bunu ýaýradam da. Ol garaşdy. TKF garaşy bini maksat aýtdyrjak bolýar. Maksada ýaradan ok. Hiç kime. Onan bu näme diýär? Bir öwedeli TKF nakamly. Mehmen afiseriň oýunjogy we aktivistleriň içinde aktivist adynam göterip beren statusyny. Oňa Nur Muhammed Annaýew diýilýär. Ol desene Nur Muhammed Annaýew ýanky maglumaty ýaratdyrýar. Heçelden kak. Eýdiýär, onu gapak edipdirler. Awa dawaý çypda ýaýrat diýär şo maglumat. Olam şo günnüýdüm güni edil şo iýdi ýany. Şo gelip daşarda gelip beren ýerinden. Nuru Annaýew ina şolary ýaly maglumaty çykyşy TikTokda goýýar. Vatandaşlar selamun aleyküm goýmaýadalaňyz. Bu şatlyk şeýhiň ama kanalyny ýapypdyrlar ýaly. Yaman gynanmaý bar. Ýekece garşydaşymyz batda. Oňun baýdygyny ýatyrypdyrlar. Garşylyk bolmasa ösüşme bolmaýar. Indi biz karşıdaş şu ne edip görüşmeli. Täze karşıdaşlar garaşýasy. Täze karşıdaşlar. Şatlyk şeýhiň ýerine taýynan ýany karşıdaşlar. Özlerini bilýändirler. Oňa nime urýdy dolana meňdeş. Perçatka ulanlar dyndylar. Indiki perçatkalarda garaşýar. Haýlyňyz vatandaşlar. Şun mehmen afiser tarapyndan ýörüýte ýaýradylyp aktivistleri mahkar etmek üçin gurnalan oýunlugyna düşünen ok da. Düşünjegim bolan ok kellesine mi işletjek bolan ok. Indi şu ýörüýte bil katlaýyn düşünüp şu oýuna gatnaşýarmy ýa düşünmän oýuna gatnaşýarmy? Bunan biz barlak gördük. Barlak gördük. Men maksatdan haýyş etdim. Haýyş edemek biz ilki gurrun etdik şu öýde şunu düşünüp edýärmi ka? Nur Muhammed Annaýew. Ya düşünmedik bolan öyle edýärmi ka? Näde edýär ka diýip gurrun etdik onuň şogyjy 20 ketine giýje. Maksat buna jaň etdi, ol jaň almanlar soň SMS bilen hat alşyp Nurdan soraýar. Şo maglumaty kimden aldyň diýip. Nerden geldi diýip. Naşo arada da maksadyň beren gurrun diňle, maňa beren gurrun. Şu wagtlara başga telefondan jaň ýazdym. Nur Muhammed Annaýew ýazdym da aýtdym. Jaň edeýin diýdim bolýan. Ýanymda ýatan oglanlar bar, rahatsız etmeýän ýazyp soraý diýdi. Bolmasa erti ulaşaýaly. Menem onu bolýar diýdim, ýazaýyn diýdim. Şatlyk şeýle tutulup ýitipdir diýip diýdim. Video çekdiň diýdim. TikTokda goýupsyň diýdim. Şatlygyň ýitenini kimden habar aldyň diýdim. Kimden eşitdiň diýdim. Bilýärmi? Kimden eşitdiň diýdim. Olam aýtdy. Maňa aýtma diýdiler maksat diýdi. Hiç kimmäne diýdi.
Şoň üçin men aýtjak geldi, oň gepin maňa, muň gepin oň aýtjak geldi, gat görme diýdi, boldy diýdim. Has gowy onyň diýdim, men jogabymy aldym diýdim. Sag bol minnetdar diýdim. Şeýle sagaşyp goýdum. Uje men şo taýda özgeli tekäýipden soradym da, Nur Muhammed Anaýfa, sen aýtdyňmy özgeli neme, şatlyk şyhypyň diýip ýitenni diýip bara. Bolyn, ýok men aýdamok diýen ýer bardyr. Bilenmok, şatlyk şyhyp bilen edim ya. Nur Muhammed Anaýfyň arasyna gatnaşan ýet barmy ka diýen bolyn. Olam bolup biler diýe maňa ýöne Nur Muhammed Anaýfa jaň edibem, maksat soraýsa aýtma diýe. Karoç. Diýipdir, indi şöyle belli boldy şart, ýa-ni özeli tekäýif aýdypdyr oňa da. Nur Muhammed Anaýfa da şo aýdystyrsyn diýip barany, şoňa video çeksin diýip. Terediň adamlar. Şurada gizler ýalda atdamy Nura. Eger Nury öwedil çekäýifden şo maglumaty alan bolsa, o maglumat tam Nuryň alany görnüp dur. Biz onu bildik. Maksadam aýdyp otyr. Näme üçin onu gizleýär? Gizler ýal näme? Näme üçin onu öwedil çekäýif gizleýär? Öwedil çekäýif onu näme üçin gizleýär? Näme üçin aýtma diýär? Sebäbi şol myşmyşyň göz başy öwedil çekäýif ertek gün birden aktivistler kimdir birini günäkärlemeli bolsa, öwedil çekäýif günäkär boljak. Ha, onda näme üçin etdi diýilen zora gyda çykjak. Näme üçin bular ýaly ýalany öwedil çekäýif ýere diýär. Öwedil çekäýif o jogapkärçilik üstünden aýyrmaly, Nuryny kazyolat düşýän etmeli. Nuryny iň gırak edip görkezmeli. Maskara etmeli. Sebäbi Nury aktivist, aktiv aktivistlerin biri hataplanýar. Olam tutuş aktivistlerin adyny gidýär, şolaň awraýyna gidýär. Şolaň awraýyna gidýär. Ondan maksat öwedil çekäýifden zorýar. Nur bunu nerden eşitdi kara diýip sorak görýär. Öwedil çekäýif aýdanok, men aýtdym diýenok, beredim. Ona maksat onu osmokladyp sorak gören bolýar da. Onda ya Nuram şatlyk bilen hyzmatdaşlyk edýärmi ka diýip soraýar da. Şo sesem ba mende. Şonam gurrun berdim ama şo sesem ba. Öwedil çekäýifiň öz sesi ba mende. Maksat onu galasa goýdy soraýar. Nury Anaýf şatlyk bilen hyzmatdaşlyk edýärmi ka diýip soraýar. Bolup biler diýär. Öwedil çekäýif bolup biler diýär. Öýde Nur bilen hyzmatdaşlyk edip ber. Nura ýaýratdyrýar. Soňam Nury şatlyk şeýkip hemme bilen baglanşyk kıldyr. Şo bolup biler, şo taýdan alanyp mümkin diýär. Nuryň şu mozyny çykarýar öwedil. O samsygam ya şoňa düşünmäne diýär ýa-da dilleşip şulatlaryň aňyrsyna ýetip edýär Nur Muhammed Anaý. Onda men şo arada gepleşik etdim. Şo ýankyrat bolan datlar barada gepleşik edemde. Ona haçan men ýanglatdym. Maksat Baýmuradowy şondan soň bir hepde geçen soň deportasiýa etdiler, tutdular, sakladylar da ýok etdiler. Şonda men şo meseleni gowlamda gepleşigimde. Aradan 3 ay geçenden soň şonu dinläp Nury boýnuny alan bolýar. Nur ahir soň boýnuny alan bolýar. Sebäbi oň üst açylandan soň indi bilip seredim. Şu gepleşik wa adam akwalyň dellalary diýip bir gepleşik etdim men. Maksat deportasiýa edilenden soň 19-njy sentýabrda, maksat 11-nji sentýabrda deportasiýa edildi. Şu gepleşik edemden soň Nury şu gepleşigiň aşagyna aradan epetli wagt geçen soň noýabrda dinläpdir ony. Ina geçen ay dinläpdirdi. Şunu ýazýar. Hawa diýär indi boýnuny alan bolýar. Men onu şu taýda agdadym şu gepleşikde agdam soň indi seredin boýnuny alan bolýar. Aradan 3 ay geçen soň 24-nji awgustda diýär şatlyk şyhyp kanaly ýapyldy we ýygnaly hawary geldi öwedili çekeden nip inni boýnuny alýar. Näme üçin awgustda soralanyny boýnuny almady? Men bu gepleşikde şonu ýürüýten ýetdim. Nur Muhammed Anaýf şonu boýnuny almady, gizledi diýip. Inni şu taýda boýnuny alýar. Menem dogram bolsa da ýalanym bolsa da diýip video çekdim TikTok'ta. Anyklamaga sebäbi mende diýe kanal ýok diýen. Sen anyňda ýetmeýän bolsaň, näme üçin howluk ýan kyýaldar? Näme üçin kelleň işleden ok? Öwedili çekedilýän haramzada şondan öňüm gümürtük zatlarda
burnu sokup ýörenli görnüp ýör, biz näçe duýduruş berdik. Näçe duýduruş berdik. Şol adamyň edýän işiniň diňe Türkmenistanyň hökümet, diktator hökümetiniň bähbidine digini hemme zatlar görkezip dur. Şonda da gözün ýumýada şoň diýen zadyny diýe. Şu edegem şey diýe. Şu edegem. Meğer Allah'ım radif diye olaya uruşa gitmek barada insan köyde giden çıkışında bir ort bilen gurlaşıp durar diye. Onu Türkmenistan hükümeti yegin anlar diyen pikir yok öteren ok. Şonu adamdan beynetine koyuyor. Onam diýdirýän kim? Bizim diye näme diye dostlanmadan dostlanma düýün maňa gurrun berdi diye. Dostlanma diýenem ýene de öwedil çeke ýene şu. Ýene şu. Şoň hyzmatyny ýerine ýetirip. Ona men şu taýda ýadandan da geçen ay ýazdy. Abi gepleşip o sentýabrda o gurrun orada awgusta bolundan. Ağustos boyunun almadıkları adını gelip noyabrın ortasında boyun alıyor. Sentyabr, oktябr, noyabr 3 ay geçendi. Teatr taşıldı. Toňa şakda men ýadandyr ne beren jogabymy seredin. Men maksat Baýmurad fikimiz şonu bu faktyň üstünde etsin açdyk. Diýip men buňa diýen. Ýagny şatlyk tarapyndan ýürüýte gurnalan oýuny hakyky bir zat hökmünde aktivistleriň arasynda ýaýratmak operasiýasyna ögödegelle çekal akamly agendiň göndörgöni gatnaşýanlygyny biz dessine anykladyk. Onu ne edip anıklandırmadan detallarını men yakın wagtlarda aýratyn berip beşikde gurrun bererim. Öwedelle çekal akamly agent bu yalan maglumatlary aktivistleriň dili bilen ila ýaýradyp, soňam aktivistleri maskara etmek üçin kut seni ulonly diýip men Nur Muhammed Anaýew ýüzlenýän şu taýda. Kut seni ulonly. Biz onam destine bildik. Biz şonam destine bildik. Ýöne şonu senin öz dilinden eşitmek üçin maksat şonu saňa jaň edip, şu habary saňa kim getirdi diýip soranna sen o men onu aýdyp biljek diýip jogap beripsin. Maksadyň şol barada maňaýdan zatlarynyň ýargasy menne henidem dugur diýip men şu taýda bir aý ýazdym. Ýöne ýany ýok hiçden hiç ýaşy diýipdirler. Inni şondan soň näme boldy? Şondan soň bir gün geçen soň ýankyny bu yalan maglumat ýaýradylar. Maskara etmek üçin aktivistleri. Şatlygy ýok etdiler, şatlygyň baýdagyny ýatyrdylar. Ay perçatka ulanyp ulanyp anadandylar. Inni gedek beýleklenki diýdi. Onu ýanlan bir entek bir gün geçmäke, bir suwtga geçmäke ertesi güni şatlyk ýene de kanalyny täzeden açyp näme diýär? Ana şol biziň garaşanda adam etdi. Tutuş aktivistleriň üstünden gülüp heşelle kakdy. Ay bak, 24 saat görünmedik bolin, näder kadydyk. Köpe motor jokdy görünmäge bolin, çykdyň bir wagt saat çäge da 24 saatdan köp demesen 3 ay garaşmaly diýen ýalaklar bolýar eken. Bolbada oturjakdym. Fin edip daşyndan heredip kimin näme etip öğrendik. Ela sağ bolun, taňa ýakatyn meni ala dedip, gaýga edip elime jaňa diýenler. Öýe gelip gidenler. El malmat bakın dostum geldi jaňa diýenler. Arat hemmeňde de sağ bolsun aýdýan. Türktek çaýçykam size reisi käbirine de men gidenme mesul ýanlar. Ardy ödersinler. Käbirleri qarratyma biri wa ay Hudaý tutdy, Hudaý urdy. Sen gördüm, Hudaý tutdy, kellen gömeýin alasam sygy. Bir aýagyň gördi haramzatdan bir dedi. Şerden bilip bolýar kimdigini, kimin näme-nämedigini. Ha, şatlyk şeýki lakamly. Mehmen agendy bilen öwedeli Tekaýew lakamly mehmen ofitseriniň bilelikde gurnayan, aktivistlere karşı gurnayan, şular ýaly pararlygyna Nur Muhammed Anaýew diýilýän aktivist statusyny öňe takan, şular ýaly oýunjak, hakyky oýunjakluk roluny şeýdip ýerine ýetirip, ine şeýdip ber. Nädip birden soňky wagtlar edem aýratynam soňky wagtlar bir hil şular ýaly ýöne oýunjak gurulaýdy. Nur Muhammed Anaýew gatyly şuwa başy badynny. Ondan ýene bir anklamaly zat var. Men maşgalama näme näme diýäňiz, sokulýaňyz eýle beýle diýip düýünki çykyşynda da gaýtalýar. Näme üçin şonu gaýtalýar? Sebebi aktivistler köpüsün nädir? Bir ullokan bir wajyp sora wa Nur Muhammed Anaýew. Sen maşgalaň, sen aýalyň, çagalaň Türkiýe getirilipdir. Onam öýdüň hem aktivistleriň içinde aýdypsyň öz diliň bilen, onu gulaw bilen eşden bir giden adam bar. Indi şol meseleň näme üçin jogabyny sen açyklaň. Ne edip biziň dogan garyndaşlarymyz daşary ýurda çykarylmaýaka? Biz olar bilen habarlaşyp bilmeýän ýörkak. Ne edip sen garyndaşlaň, ne edip sen çagalaň, zatlaň, sen şular ýaly aktiw iş etip ýörkäň daşary çykarylýar. Näme üçin sen şu meseleni açyklaşdyraň? Näil şertiň esasyny, näil şertnamäň esasyny şolat edildi.
Meheme tarapyndan. Meheme ruhsat bermese, meheme şoňa ýol bermese, şolar ýaly zat edilen ok. Şolar ýaly egilşik saňa edilen ok, ony hemmämiz bilýär. Hemmämiz bilýär. Hanyn sen şo soraga jogap berip açyklaşdyr da halkyň öňüne çykdy. Hemem şu zatlar teň çağalaň şol çykan wadyna şondan soň şolar ýaly gümürtük oýunlara başladyň sen. Ögödgeli tekayf lakam ofisier bilen meheme ofisier bilen araňyzdanam gyl geçen ok. Gyl geçen ok. Ikiňiz oturup platformalarda soňky wagtlar TikTok'da sagatlap gurrun edýäňiz. Bir-biriňe de pas berişip, bir-biriňiň sırtyňyzdanam galdyryp, oňa abraýyn sen galdyrýaň, sen abraýyn, o galdyran bolýar, sen oňa ýel beren bolýar, o saňa ýel beren bolup, şeýdi paslaşyp komanda bolup oýun oýnap berdi. Esasanam şu oýunyň soňky wagtlar hatam ýygyjamlaşdy. Haçam jebetleşdi kiňiniň gatnaşangy. Haçandan soň teň çağalan gelenden soň Türkiýe. Inim bir zady bilip goýgun. Sen bular ýaly haramzadalar bilen bular ýaly haram oýuna girip sen arasa çykmaýan. Sen pikir etmeňin çağalaňy şular teň ýanyna getirerdi. Ýok, ular näme üçin sen çağalaň aly böyle Türkiýe çykaryp Türkiýede saklap otyrlar. Senem Ýewropada hiç il status alyp bilmän ýa-da kankap berdiň. Her bir ýanlaryň syrkynyň aşagyna ýatyp dur. Senem Türkiýe gidi bilen ok, olaram Ýewropa gidi bilen oklar. Bular nähil oýun oýnaýar? Dınduk. Häzir çağalaňy saklap seni ulanarlar, seni aýna sen şatlyk şeýhi we sen ana perçatka ýaly ulandylar, näme etdiler saňa baňdylar diýip. Senem edil geýilýän rizinler we rizini alyp ulanyp çağalaňa ýyna giderler, senem şu taýda galarsyň, şu taýda da ornaly bilmän seni maňa gidersiň. Gözüňe bolar, gözüňe şu eden hyzmatyň üçin şolar. Nirde açarlar? Özüň bilýän nirde açaklaryny. Oňadan nepeden açarlar. Sen bular ýaly haram oýun oýnaýan, karam oýun oýnaýan adamlar bilen dogurçul oýun oýnap bilmeýän. Sen bulan gögünden turup bilmeýäňni. Bular diňe bir zady häzir, diňe bir zat senden garaşýarlar. Näçe maksimal seni oýnap boljak, näçe maksimal derejede aktivistlere garşy şularyň içinde bulaşyklyk öğretmek meselesinde nädip seni maksimal derejede oýnamaly, ulanmaly, iň soňunda da ýa-da öz diliň bilen aýdyşym diýäli. Perçat ulanany ýa-da rezin ulanany ulany biziň bala seni. Senin şular ýaly oýun oýnap üstün çykjak, şolaryň gögünden turjak bolýan. Şolaryň gögünden turarny diýäňmi? Şular bilen uzak ýol ýöräp bilerini öýdýäňmi? Şu haramzadalar bilen, şu adam ikbaly bilen oýnady oturan, şondan eklenjedi oturan, adam ganyndan eklenjedi oturan, şu haramzadalar bilen sen uzak giderini öýdýäňmi oýun oýnap? Öwdele teke diýilýän haramzada adam ganyndan eklenip oturan haramzada ol maksat Baýmurady ýaly gül ýaly ýigidimizi ýok edip ene meýalik Allahym Radyf ýaly gül ýaly ýigidimizi şular ýaly jertwa berip şondan pul ýatap otýar. Şo geçirilen operasiýa üçin şola ulan häzir ýok edip şonu gümmüdene gidirip ogodan nepeden çykaryp şondan öz çagatyny ekläp otýar. Bular haram adamdan ganyndan öz çagatyny ekleýärler. Öz çagatyny, özlerini ekleýärler. Bulan wyjdan diýilýän zat şoňa ýol berýär. Tabii bularda şol wyjdanyň waharpam ýok. Waharpam ýok. Senemin şolaň arasyna girip bir zat edip hantama bolup, sen çağalaň neçirer edip zat eden bolup. Ýok. Sen heme öz wyjdanyň öňünde maskala bolarsyň, özüňi ýersiň soň. Hem halkyň öňünde, hem taryhyň öňünde oýunjak ýaly bolup tarihte galarsyň. Görüşi jogul galmarsyň, sen şoňa düşün. Inim. Şoňa düşün. Indi bu adamdan beýnisine oýjak bolýanlar, sen bir öwgel çekel akamdy, bu ofisirim. Mekan ben haramzadatyny. Meýalik Allahym Radyf ha. Bir Türkmenistany uradylan ok, ýok, ol häzir mobilizasiýa gidendir. Şonu häzir ýaýratmaly. Ondan öň Muhammed ýa-ki maksat Baýmuradyf deportasiýa edilenni. Men ýa-ki gepleşik edemde, bu diýanlardan seredim. Men 11-nji awgustda, Pagistan 11-nji sentýabrda deportasiýa edilenden soň men 19-njy sentýabrda şu taýda görüşüňiz ýaly men adwokatlaň 3 tane adwokatym meýlik neme maksat Baýmuradyfa
3 tane advokat resmi ýagdaýda adwokatlyk etdi. Şolaram kepil geçip oturinni. Şuň deportasiýa edilendigine, şu gepleşikde de men hemme adam görkezdim. Bataýda da bu adwokatlaryň hemme registrasiýon lisensiýa nomerlerini çenli durun ha. Şolaram kepil geçip otur. Şoňa da garamadan şu gepleşikde aýdylan zatlara näme diýe? Yani kıybi öwdüle tek lakamly bu haramzada sen niye suud etdi ya? Meýaligin ýa-ni maksadyň diýe deportasiýa edilen. Aslında giseredin. Maksat giden ok diýilen pikiri adamyň beýnesine goýjak bolýar. Şu kommentariýada şonu ýazandy. Şu gepleşik eden wagtym. Orçça ýazan bolýar. Ждём факты, господин Рахимов. Иначе вы будете таким же сотрясителем воздуха, как и ваши оппоненты. Sizden niye faktlara garaşýar? Ýogsa diýe senden öle gök gümürde diýen ödüňiň diýe boş gök gümürde diýen garşydaşlaryň opponentiňi diýýär bolýaňyz, şoňa gurulýaňyz diýen bolýar. Faktlara garaşýar. Maksat Baýmuradowyň deportasiýa edilendigi hakynda. Так как все, что вы тут сказали, заставит поверить лишь рядового гражданина. Остальные сделают отметку для себя. Sebäbi diýen bolýar, siziň bärdäki aýdan zatlaryňyz diýe sada raýatlara onu biler diýen bolýar. Beýlekler diýen bolýar, ýagny beýlekler diýmek bilen men ýaly keldeti işleýänler diýen bolýar. Bu zatları belli gastana alarlar diýen bolýar. Beýle diýmek bilen näme diýjek bolýar? Sen bu taýda aýdyan zatlaryň dogry däl. Oňa diýe ananýan al. Keldeti işleýänler diýen bolýar, ananmaýar diýen bolýar. Ваша репутация зависит от вас, удачи. Sizin diýen bolýar abraýyňyz, reputasiýaňyz size bagly. Suud ediň maksat Baýmuradowyň gidenligini diýen bolýar. Ýagny adwokatyň 3 tane adwokatyň aýdyp oturan zady, şolaň eden beýanaty, şolaň prokuraturasyň ýalan ýüzlenmesi, siz kanuny bozup bizim müşterimizi, bizim gorayan adamymyzy maksat Baýmuradowy deportasiýa etdiňiz, bunyň kanuna garşy diýip, şolaň eden beýanatlary prokuratura suda ýüzüp tutmalary ýonyna boşlatmyşyn. Awa bolýar Allah Murad Rahimov bilip bilen o gadatlar, anygyna ýetip bilen o. Ýöne 3 tane adwokat nädip öz abraýlaryny ýöne bir adam üçin maksat Baýmuradow diýen adam üçin gurban berip şey dip ýalanda aýtsynlar. Olaň näme ýalan söz bergiler barmy? Bu maksady näme? Bu maksady ýok, Türkmenistanyň hökümetiniň bu taýda eli ýok, o günäkar däl. Maksat Baýmuradow diýen zat gidet o adam nerdedir bir ýerde Türkiýede gizlenip ýöründir. Awa Allah Murad Rahimov şoňa goşulyp ýalan söz diýendir. Inni suhud etmen Allah Murad Rahimov. Ol adwokatlaryň aýdýan zatlar hasaby alnanok, onda näme alga alınmaly? Adwokatlaryň aýdýan zady näme alga alınmaly? Onda maksat Baýmuradowyň maňa şol ýa-ni Diyarbakırdan eýam karar kabul edilen ne? Seninle gitmeli adamdan sanagyna ady goşulyp o taýdanam ýa-ni Erzurum'a uğradylanda 7-nji sentýabrda. Onda maksat Baýmuradowyň maňa uğradan inha şu sesem onda yalandyr. Maksadym onda şonda oýun oýnap şey diýdim ka. Men adym eýam sanaga düşdi ne bizäni Diyarbakyrdan uğratdylar ne biz uçmaly ne reis bilen diýip ne maňa şular ýaly kameraň içinden şular ýaly ses gönderdi. Allah'ım rada assalamu alaykum unutmam gowmaya dedim. Oturum tamam. Allah'ım rada birine karar çıkıpdyr ýa-ni deport bolmaly. Ertirden uğradylar kampa ýa-ni deportasiýon lagera şo taýdanam Türkmenistany deport etjek diýebildi. Şolar ýaly karar beripdirler. Şolar ýaly buyruk çıkıpdyr da. Karaçy. Maksat Baýmuradow gitdi, adamdyr, gitdi. Direktedem ýetdi, öýüne de barmady. Garyndaşlarym tapy bilen oklar, hiç kimem tapy bilen oklar. Hawa. Ana Farhat Meymankuliýew gitdi. Giden ok diýip näde şu öwdüle Tekaýewiň oýnaýan oýuny Murat Gurbanow oýnap geldi. Bularym bir komanda bolup peregede oturýar. Nätere görseňiz debetän başynda oturanlar. Dendoklarym. Giden ok diýip Muhammed diýýär. Hani gitmeýän bolsa. 4 ay geçti. Ne 5 ay geçti. Tapyň da onu. Giden ok ýol ýa Türkiýanyň bir ýerlerine, soňra maýda Şweýçede git. Tapyň görkedim onu Şweýçede bol. Bulan baryny oýnaýan oýuna mene şu öwdüle teke lakamly meheme ofisieriniň oýnaýan oýunda senariýasyna gabat gelipdirendir. Ýok, Türkmenistanyň hökümeti günäkär däl diýilen zady goýmak agyrsyň. Ýok, kimdir biri bäherlerde günäkär, Türkiýanyň hökümeti günäkärdir. Hawa, Farhat gitmedik bolsa, onu Türkiýanyň hökümeti günäkär bolýar. Ýa-da Maýalik Allah Muradow giden ok diýilen gurruny ýaýlady bilse bolar.
Şo gurruňy ýaýrady bilseler, ýagny urşa gidenler, näme gidenler. Onda diňe ýony ortaýa aýyplap oturaýmyl. Ortaýadyň eli bar, ortaýadyň haramzadalarynyň eli bar. Şolarsyz bu operasiýa amala aşyrylanýar. Ýöne buňa aňyrsanda öwedeli tekel akamly meheme ofiseriýaly haramzadalar şol işi koordinirlediler. Şol işi saatlaşykly koordinirlemekde ullokan rol oýnady. Nädip? Ýa-ki Fezben şu uruşy reklam edip beren ofiserini tapyp şu haramzadan tapyp şonu getirip zat edip soňam meýeligiň şu bolýan ýerine edil gapdalyna gazçylar diýen olup gazçylaryň nemesine giren bolup roluna girip ol ýanky ýeriniň eýesine alladyp ola ýaly alladyp oňa jaň edip meýelige gapyny açdyryp ýagny derweden açdyryp otağa girip ýediýän bilen bin bitirm etmekde. Şo datlary gurnamakda görnenokmuş ulan eli. Gönnen gönüşi öwedgeli teke edilýän haramzadan eli başa taýdady. Şu zatlar koordinirlap, şonam getirip, ýanky ýallatlar gurnap, iň soňunda da ýo meýlik uruşa gidendir. Meýlik uruşa gidendir diýen pikiri şu zatlaryň ni adamdan beýnine ornaşdyrma. Şoň üçin taýýar bolan adamlar. Şu zatlardan ýaman teretap bolan bilen işleş metoduna seredin. İşleş metoduna. Eger meýlige aýplama bildirer ýaly aýplama bolsa kanun boýunça näme etmeli? Ortaýatyň polisiýasy gelmeli, indi hataňa şular ýaly aýplama bar. Sen ortaýatyň kanunyny bozdun, bizim seni deportasiýa etjäs diýmeli. Eger ortaýatyň kanunyny bozan bolsa. Eger Türkmenistan tarapyndan aýplama gelen bolsa, onu da şo gelen, şol görkezmeli ýer şey diýip görkezmeli. Şey diýip görkezmeli. Çağırylýa polisiýa ýa prokuratura. Türkmenistan prokuraturundan şular ýaly aýplama geldi side. Advokat tutup ýödüňiz gora bilýäňizmi? Meýerge mümkinçilik görmeli. Şolar ýaly duýduryş berilenden soň adamdan 10 gün şol adama şoňa şikayet etmek üçin, şoňa garşy şikayet etmek üçin mümkinçilik görmeli. Ýödüni goramagy. Näme üçin şonu eden oklar? Näme üçin gijem şo garanky düşende sagat 5-den soň bu tokoyun içine barıp bir topar adam ol ýeriň eýesine hem alladyp bir gazçylar diýip soňam direkti ýitip gitdiler. Gazçylarym diýerken häzirinde şol adama şo jaňa den adam tapyp bolan. Menem jaňa etdim, maňa da berdi şol telefonu ýanky Margarita Anatolievna diýilýän. Jaňa etdim 2 gedek 3 gedek jaňa etdim, ol adam alanok şo nomer gidýärim WhatsApp'da da bar şo nomer çykýa. Gerek bolsa men size de etlenik adama berip biler. Insan hukuklaryny goraýjy toparlary şonu berip bilen. Ýöne o nomeri hiç kim alanok. Hiç kim alanok. Diýmek şol gelenler gazçylar diýerken özlerim dur topar bolup gelipdirler. Ýöne maglumaty ýam alypdyrlar, şol aýalyň nomeryny tapypdyrlar. Şol aýalyň şol gaz geçirmek üçin ýörüýte, öz territoriýasyna, uçakstygyna gaz geçirmek üçin nowata ýadlandygyndan bilipdirler. Bu ullokan operasiýa, bir gowy koordinirler burlanyp. Buňa garşynda da ne? Hakykynda günäkarlar tapjak bolsaň, ýanky ortaýatly ýan karamzada bar, oň suratyny gördüňiz, adyny, familiýasyny gördüňiz. Ortaýat tarapyndan şu haramzada bar. Awa. Daniel Şişev diýip. Türkmenistan tarapynda ne bir şu wa, şu adam belli Ingulmanyň sapaty bizde bar. Awa, sapaty bizde bar bu. Suratlary tap bolýar buny. Türkmenistan tarapynda da öwedgelli Çekaýew lakamyny göterýän meheme ofiseri bar, ganhor bar. Ona bir ýerde işte, oň şahsiýetini anyklap, bu edilen jenaýatçylyk bilen, bu adamlara edilen katledişlik bilen hununy şol adamdan almaly, şol adamyň tohumundan almaly. Ne hakkan ýerde ýatmaly adamlar. Maksat baýym Radyfoň şo wakalardan soň ýitirim edirilmegi ne? Näme üçin ilki öwedgeli Çekaýewiň şahsiýetini biljek bollar maksatdan. Sebäbi eger maksat öwedgeli Çekaýewiň şahsiýetini anyklan bolsa bular nämeden gorkdylar? Birden ýygyny aýsak, lagerede kılanna bilam bizden araljak bolup öwedgeli Çekaýewiň şahsiýetini açaýsa birden deportasiýa edip intek ýetişilmäke. Adwokatlara zatlara aýdyp ýetişäýdi. Şoň kimdigini. Onda biz maskara bolýar, onda biziň agendimiň göt açylýar, ýüz açylýar diýip şondan ätiýaç edip ilki şoňa göz ýetirdiler. Maksadam bu adam bu öwedgeli Çekaýew diýilen adam ýüzüni gören adam däl. Soň ýanky şo agent, ýanky ofiser aňyrdan jaň eden adam şoňa göz ýetirdiň soňunda. Sebäbi maksat ony soňadan aýdy bilmedi.
Ana onu sen maňa bize maglumat berýän, öwedil çekäm kimdigini aýtjak diýdiňe, adynyň familiýasynyň kimdigini, sapatynyň nähilligini. Ay maksadym çarkanyny gurdum diýe. Sapata şunu ýaly mı ýaly diýip, ay onu billeý diýen diýe. Ýani men onu görmedigmi. Ýani bilen bir hepdeden soň ýygyny aldy. Şo waka 23-ne boldy, iň soň 22-sine boldy, şo jaň geldi 22-sine. Şatnyň kanalyny 22-sine ýaptyrdyk, 23-sine de açyldy. 23-sinden başlabam, öwedilli çekäýif, maksat Baýmurad bilen arasyny kesdi. Odalar dosiýaly bolup, zatýaly bolup platformalarda çykyş edip berdi. Soň näme üçin kesdi? Sebäp eýýäm deportasiýa edilme kararyna gelinipdir. Ha indi ýygyna tak bolýar, oň bilen araň daşlaşdyr, sebäp senden göräýmesenler. Sen bardyň, bilnäýmesen diýip oň aňyrdan görkezme gelýär öwedilli çekäýif. Şo arada da namaksat Baýmurad şunu gördü. Maňa iň soňky gedek, intak ýygnal maka uradan şol ses mesajini 30 awgustda ýene şuda da aýtdy. 31-ne de ýygnaldy. Öwedil çekäýän şondan soň gitdi Allamrada. Ondan soň men özüm jaň etdim. Bir zat üçin. Jaň edip barasam psikolog bir zat soran zat etdim bolyn. Anonsyn diýip batardy. Men bilneme biljek bolýanymy aňynym bilmesinni bildirmejek bolsam psikolog bolup baram. Ýene anan ýa kişi bolup jaň edip gürleşdim men oň bilen agam zat diýip onu aýdan onu soran onu mopşy. Şondan soň TikTok'a girip men bilen atlaşan ýerden opşulyjak bolýanym bar. Sibiýada geçen ok men bilen indi. Ýöne bol üns soňýansam ýadymdan çykarýansam ýeter diýdim oglum. Şon ýala kereket edýär bol ýene de. Ýöňem şey diýär da şey aňy guraýan bolyn bar. Şey diýip gitdiýär da bol. Bir hepde ýaly. Mehemen hakyky işgärmi ka diýjek bolýan maňa men. Mehemen hakyky işgär ýaly. Görüşüňiz ýaly maňa uradan intak ýygnal maka uradan iň soňky ses mesajini maksat Baýmuradow näme diýip öwedilli çekäýif? Öwedilli çekäýif agendam diýen nädir? Öwedilli çekäýif mehemen hakyky işgär diýen. Men şu wagt diňe şu bir geden toplanan maglumatlaryň diňe bir adasyk bölegini şu wagt size görürüm gördüm. Maksat Baýmuradow ikimiz baňa ýyna gaty gowy düşdük. Başga da bir geden iýeren sesleri we öwedilliň seslerim bar, ol haramdadan. Maksadyňa maňa beren düşündirişleri we başga da bir geden zatlar. Ýöne şuňa ödem indi ýeterlik mi ka diýen. Öz kelleňi birazjyk aýlamak üçin ol ýanky Everest diýen haramzada we mehemen ofiseri dewetaň için notyr indi näçe wagtdan beri näçe wagtdan beri käbir agdalary iş olan bilýän eken başga da bir näçe şu dewetaň içinde oturan hakyky aktivistlere de çykyp ýanky haramzada batyş görkezip zat edip psikolog taýdan bir giden maglumat aljak bolup gaty hereket edipdir. Näme Murat Gurbanow häzir gürleseň şol dewetaň şäherinde oturan adamdan sen tanıyanmy? Näme olar talyp otyrdyň? Näme olar agda edip otyrdyň? Ondan ýapyk nämeňizde de şolar ýaly adamlar otyr. Näme gidlin zatlarym şolaryň içinde gurrun edýäňiz, ýüzlerini görkezmän oturan adamlar, ady familiýasy anonim, ýöne pseudonim bilen oturan adamlar. Näme şu zat oturjaňyz zat diýsen näme diýe? Men olaryň hepsini tanıýandy. Men berýän jogaby bilýän, şolar ýa sonra gördük da. Men onuň hemmesini tanıýan ýa arkaýyn bolun diýe. Men ýanky näme diýişi Allah? Farhat Neyman Kulifiň nereden biz bilýär arkaýyn bolun. Köşe şuň arkaýyn bolun. Bu ol biziň kontrolny, ol biziň gödäwçiligimizden biz habarlaşyp otyrýar, eşik geçirip ber, şilim geçirip ber ana. Ol Türkiýede otyr. Biz onu bilýär, näme bolan näme otyr? Şiweçde arkaýyn ýaşap ber, arkaýyn bolun da diýip şey diýär. Bilmeýän zadyny bilýän ýaly. Şolar ýaly haramzada adamlar otyr, şolara da ýol berýär. Şolara men ýat bilýän zat diýip kepil geçip otyr. Belki on öýde şolar bilen hyzmatdaşlyk edip ýörüýär, şolary özleriniň gizlin chatlaryna şeňde goýup berip ýörüýär diýendir. Men geçen gepleşgimizde ýöne ýere ýaňdatmadym, näme üçin mikrofonu açyk goýup özleriniň ýapyk ýygnaklaryna ekrana mikrofonu açyk goýup telefonyny o Yunus diýen haramzada ba. Farhat Penjiyev diýen. Farhat ýygnatdyran. Şoň bilen telefonyna gürleşip şondan pul soraýar, ýagny terroristleri, Çeçen terroristlerini şu Türkmenistana ulanmak üçin şolara pul gerek, töle diýe. Pul kömegini etdi ýa. O Yunus diýen haramzada da mehemen agent hemmekşen bilip otyr. Şoň bilen
Gelişi gelecek böyle. Şoň bilen bir planın üstünde pikir alışıp otuyor. Mikrofonu açıp otayda da aktivist ilýänler otuyor, debeten aktivist. Ana hem şini diýär. Sebäp ekran şowat video alınıpdy. Şoda anonim oturan bir adam video alıp bilýär, şonu alyp otuyor. Soňra şoda oturan her bir adama aňyrda Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň eýem belli maddeler taýýarlanyp otuyor. Taýýarlanyp goýulan. Taýýarlanyp goýulan olar eýem öňünden taýýarlap goýýarlar o papkalar. Ýa-da meýlik barsa da oňun boýnuna ýa-da etmedik zady goýulýar. Ýa. Maksat bardy ýany oňa meýän boýnuna goýulandyr. Farhadyňa boýnuna onsuzam goýmaýyn diýende de oň ulunan sözlerini gözeňinde tutsan goýup bolýar. Ana Rüwşen Galiçew hana gitdi. Nähil günah ýüklenen belli de. Şunu ýaly adamlar. Ana meýlik Allah Muratowyň başyna düşen şu ýagdaý bilen baglanşyp dimennek bar olan maglumatlaryna belli bir bölegi şu ol ýanky mekamak ofiseri bilen baglanşyply intak aýtmalar gatykän ýöne şuňa ödem köp adamlara düýpli oýlanmaga hem netije çykarmaga esas berenler diýip umyd edýän. Geljekde de gaty üçgär bolan bu siýasat diýilýän adam hukuklaryny goramak diýilýän esasan haramzada bi-gaýrat rejimlerle görüşende şular ýalda da gaty üns bermekli talap edýär. Bu rejimiň ödem buň içinde şoňa hyzmat edip beren adamlar hem ol ansan pisinde adamlar diýär. Olaň ýurumy başga. Olaň sypaty adama meňdese de pikir etmeň adamlar. Bular adamyň damagyny çalyp şondan eklenip adamdan ganyndan eklenip bilýän, şolaň adamyň ganyndan gelýän pulu çagatyny eklep bilýän adamlar. Şoňa ukuyply adamlar. Galanda atakda öňüň pikirlerini berin. Boran adamlar bu temadan gurrunmady, geljekki gepleşiklerde de ýene dowam etdirer, soňra gaýdyp geler. Şunu çöze, ünsep dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.